Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2025-nji ýylyň 9-njy maýy Azad Türkmen kanalymyzyň nowatdaky epleşigi. Görüşüňiz ýaly ara bir epetli beguşoňlugam düşdi. Men köp wagtlap çykyp bilmedim. Ay näme mal gara diýdi, potrat diýdi, ýene diýdi. Awa inşallah da ýetýär, ýetik bärlerde de şoň üçin mydama 50 turany şey diýip alagatdan ýene oturup gepleşik edende de ayna inne elime bir boş odun bir 5 minut hani bir dinleyicilerime tomoşaçylarıma bir ýüzlene indip bolanok oň üçin bir ada çyk taýýarlyk gerek bolýar ýene bolýar baradarak beýniňe dinç bermeli bolýar şoň üçin eger çakdan aşa garaşdyran bolsam käbirleňde ötünç soraýan nobatdaky edek. Na bugünem yönemene günnäl bugün Nemis faşistlerinin batıwacılarynyň üstünden ganandan ýeňişiň tegelek bir ýyl dönemi 80 ýyldygy. Bu bayramym tutuş dünýäde diýilen ýaly bellenip geçilýär. Etatanam gyda döwletlerine, ozalky postsowet döwletlerine, Orsiýetde, Ýewropada bellenilýär. Ýöne ol 8-nji maýda bellenilýär. Bilen şu ýeňiş günüň kalendary 8-nji maýa gabat gelýär. Ýöne bir aýratyn bir bayramçylyk bir önemeti ýok, bärde ähmiýeti ýok. Sebäbi dogrusyny dogry aýtmaly. Ol şol 2-nji jahan uruşy diýilýände ýa-da ol ozalky Sowet Soýuzynyň territoriýasynda beýik watançylyk uruşy diýilip bellenilýän zat, ýani belli bolan zat ol o waka Dine Germaniýanyň Hitler'iň faşistik rejiminiň Sowet Soýuzyna çolma görnüşinde alamatlanmada tas tutuş Ýewropaň Sowet Soýuzyna garşy çolma hökmüne alamatlandy. Sebäbi Ýewropa şo döwürdäki Ýewropa ýurtlarynyň milletleriniň içinde şol Hitler'iň tarapyny tutup Sowet Soýuzyna çolmadyk millet galmady diýilen ýaly boldy şo döwürde. Şoň üçin öýdüňiz gödegine getiriň. Bärdäki ol ýanky garaýş ýeňişe bolan hem aňyrdaky Sowet Soýuzynyň ozalky territoriýasyna garaýş bilen deň gelen o adamlar. Bular her näçe özlerini faşizmyň garşydaşy ýanky şo Hitler'iň şol rejimine garşydaşy hökmünde görkezselerem, bular işlerine gizlinje neme bar, köýen ağır var. Sebäbi ýene bir gedek aýdýan, şo döwürde tutuş Ýewropa diýilen ýaly faşistik şol Hitler'iň faşistik rejiminiň tarapyndan bolup boşun sürüp bardylar. 100 miňlerçe adam her ýurtdan ýelen ýaly adyndan 100 miňlerçe goşun sürüldi. Soňam derbi dagyň edilenden soň iň soňunda bularyň özleri onsoň maskalaryny çalşyrmaly boldular. Hemem gaty köp wagtlap Sowet Soýuzynyň şol ýeňilmegine garaşdylar. Bärdäki taýyuzlaşdylar diýilýänler we Amerika başlyklaryny beli Beýik Britaniýa we Fransiýa ýene we Awstraliýa diýdi, Kanada diýdi. Olar näme etdiler? Taýyuzlaş diýip özlerine ýylan etdiler. Ýani Sowet Soýuzynyň tarapynda biz Hitleriň nemesine urşuna garşy diýileni diýselerim öz dillerini. İkinci front açmağa hukukmadılar. İkinci front diýilýän zat barıp diňe 44-nji ýylyň tomtuny açyldy. Uruş 41-nji ýylyň 22-nji ýylyna başlan bolsa, olar 3 ýyllap garaşdylar Sowet Soýuzynyň ýeňilmegine. Şoňa proje berdiler Hitler'e. Hitler ýeňip bilmedi. Iň soňunda Hitleriň hemme plany başa barman külpekün bolan soň oň esasy goşunlary hem Sowet goşunlary hem edil Ýewropaň ýa-da serhedine gelen soňlar gaçyp barýan faşistik batywalylaryň töbüne minip şondan soňra ýanky bir Hitleri maliýeleşdirip Hitleri gollap gelen gün watar güýçler ondan inne ikinji front diýilýände açyp bir oýun oýnaýan bolýar ýagny bu ýeňişe göz goşandymy goşgan bolalyn diýip açylan zat ol ikinji front diýilýände ol açyljak zat däl ol eger Sowet ýeňilen bolsa oňa şenem ýeňilmegiň gaty öňýanyna bolunan ýanky pursatlar boldy. Şo inha häzir ýeňilýär diýilen ýaly. Şoň üçin bu taýdaky bellenýän ýeňişiň tapawutlanmagy ýagny ay bolýar diýilip bellenilmeýär da, bolýar diýilen ýaly ay bolýar bilen bir bayram, bilen bir göz üçine däliň diýilen ýaly edilýär da. Şonuň içindäki kitugam şu gün ha şol ojow we faşizmiň ojow şo döwürde ojow bilen Berlinne hatda şo bellenilende Sowet simwolikalarym gadagan edildi. Şun kuna çenne olu gadagan edilmedigen bolsa indi gadagan edildi. Sebäbi näme? Aýna nu Orsiýede aýplap bolýar. Orsiýedeň öde mana urşdylar ortiýar zat, indi şu ýagdaýdan projedan peýdalanyp näme diýip bolýar.
Ay bulan bir yeten koşondam yok la bir faşizm diýilýän adam öýden bir ütüşgatda ay bulan ha o näme Soветler ýüzülenem ol Hitlerin hem rejiminiň arasynda ul tapawut bolmadyk şoň üçin tapawudy näme diýilen ýaly bir hili garaýşy döretjek bolýarlar şoň üçin bular näme etdiler hatta dün şol bayramçylyk bilen baglanyşykly Germaniýanyň prezidenti çykyş edende de Steinmeier Ýeňjileň hataryna sanak geçenne Sovet Soýuzyny iň soň korunyna goýdy da Amerika sanak geçdi. Aýdýana olar iň soňuna gelip goşdurdylar da. Ýa boljak iş bolan soň Fransiýa sanady, bolmasa Fransiýa diýsine öni iki şaýyň içinde faşistlere şey tabin bolan ýurtda o döwürde hem goşundyr hem Sovet Soýuzyna soň goşuny beren ýurt. Şonam ýeňjileň hataryna goýýar da Beýik Britaniýa ýani beýlekler sanan we iň soňunda tabii Sovyet'den hava birader koşan koşuluk geçiyor da. Öyle mi şu gün şol Berlin'e şu bayramçılık bilen bağlanışıklı Sovyet simvolikalarını ulanmak bolanok esasen Sovyet Soyuzu'nun baydağına bulanmak bolanok Ortaýadyň baýdagyna bulanmak bolanok eliň alyp hatta sen ortaýadyň raýaty boldyňam öýde ýurdun baýdagyny alyp çotak çykmak bolanok onuň Georgi lentachka lenta separata medallara berkidilýär aýratyn berkidilýär olam ýagny ýagşy uýuşlaň ýagny bir şo taýda mämşi bir erenk da şolar ýaly bir ýagşylygyň ala ýagşylygy simbolizleýän bir renk ba. Olam gara rengiň üstünden şekillen. Ýagny ýagşylygyň şo gara uýuşyň üstünden ýeňiş galanmagyny simbolleýär. Şo dadyň öýdi şol Georgi Lenta. Onu men soň düşündirer onuň taryhyny. Şonam gadagan edýärler da. Bayramçylykda öýdem şo faşizm boljagyna şuň күнүн öýlerge faşizme garşy bolan bolsalar işlerine tuğun bada görünüp dur. Şo Sovet Soýuzynyň şol gadanyň ýeňişine garşy. Bu gödem näme görkezýär gynansak da henidem Ýewropanyň edil merkezinde henidem şol faşizm bolan şolar ýaly kiber näme bar? Ýani kripto gizlin görnüşde simpatiýa hatda häkimlikden derejesinde bar. Gizlin görnüşde şol Sovet Soýuzynyň şo gadanyň ýeňişine garşam kituwa aralçykly duýgu bar. Şoň üçin şol ýigrençiň netijesinde de hemme Sovet simbolikalar gadagan edilýär. Bu mesela biz bu olgar aýratyn bir tema, bu gatyly tema, giň tema, şoň üçin men bunga aýratyn dolanyp gelen edir şuň ýa-da başga temany goýdanjak bolýan, baýdak bilen baglanyşykly we bizim türkmen baýdagymyzda da şek getirýän käbir öz içimizde öz türkmenlerimiň hatda özüni aktivist diýip olan edýändiň içinde de türkmen faşistler bar da türkmen baýdagynyň mertebesini basgylaýan bolýan. Sovet baýdagynyň mertebesine bärdak faşistler basgylaýar diýeli henidem. Emma türkmen baýdagymyzdan basgylap oturan käbir haramzadalar bar. Şonam görünsüňizden beri ýene görýärek görüň ondan bir temany dowam etdireriz. Al şeýle taýan böýürlenok şeýlemi? Böýürlenok. Dowa. Näşe baýdak. Näşe baýdak? Ýerde ýüresini meňem depamda diýýär, şundan beýlek ýerde şu baýdak. Hem şunyň Türkmeni bir düşman eden baýdak bu. Gurwan bilen baýdak bu. Bilen 5 vilayet joklayan baýdak däl bu. Ýene onda pa görkezýär, ina. Ýene Türkmeni baýdak ýerde ýatyr. Baydak näme adamyň gymmaty barmy taýda? Adamyň gymmaty ýok. Bäde baydak ýasamaly. Türkmeniň 5 vilayatyny bujaklayan baydak ýasamaly. Şol Nuranna diýilýän haramzada şol özüni bara türkmen halkynyň bir bähwidi üçin şoň bir hukuky üçin göreşýän adam hökmünde görkezýär da bar. Ondam alýadan ikinji maýda şo türkmeniň baýdagyny baskylap aksiýa geçiren bolýar, protest geçiren bolýar. Ödüm diýýän adna da ünseriň bu diýär türkmeniň baýdagy da, bu diýär Gurban ulyň baýdagy diýär da. Bu diýär halky, bu diýär türkmen halkyny bölen baýdak diýen bolýar da. Näme üçin şo taýda 5 tany taýpaň türkmeniň uly taýpalarynyň böli bar, şoňa öde bir bölüm ýokmuşynda. Ondan şo göller aýryp ýerine başga zat goýanyň bilen ýa tekilläp mene bir
Ýaşyl baýdaga dik goýanyň bilen şo böldür aýranyň bilen. Üýtýärmi Türkmenistanyň häzirki hökümetiniň alyp barýan syýasaty üýtýärmi şindi. Hawa tira taýpa bölünşi şo baýdakdaky göllere baglymy ýa başga da baglymy adamdan öz beýnetine, medeniýetine baglymy ýa. Adamlar siz näýini köpüňiz baha berýär. Men şuny bir aýdýana faşistimiz biziň baýdagymyzy batkylat diýip men ýöne ýere aýdamok da sen öz içiňde bir öz döwletiňe bir sähäce hormat bolsa da şonu etmelýär. Eýer gepleseň bu näme diýär? Döwlet bilen hökümet bir däl awdiýan bolup gelýändir şu çakaçenni. Biz hem şonu aýdyp gelýär. Döwlet bilen şo döwleti dolanýan rejim hökümet bir däl. Devletlerine galya, devletin simbollarım şu duruşuna bakı almalı. Bolya gelecekte belki konstitüsiya üýtüdilip zat edip bir halkın ses verişligi esasında üýtüdilip bilinär simbolikalar. Ýöne bar şol devletin simbolik bolup galya, hökümetin simbolu däl ol, devletin simbolu. Devlet bilen hökümetin hem tapady şol hökümet diýilýänler gelir gider. Hatta näçe uzak otursa da şu tohum bolup şu bir tohum ahyrdan şonu biz gidirýäs, şu gidýär şol. Bular baky däl. Emma devlet durmaly, devletin simbolları durmaly. Hatta şu simbolları üýtüdilen de şu devlete hormat goýulmaly. Ödem öz devletine ha. Indi bir ödüne karşı gelýär. Şu çakajenni adamlara bir zat düşündirip gelýär. Biz diýä hökümet tanky diýär, biz diýä devlete şek getirem. Zok diýär. Innem ödi devlete şek getirip otýar. Devlet baýdagyny baskylar. Diýmek sen ikisini ýam garşyryp otýarsyň. Ödüne garşy gidip otýar. Diýmek sen devlete garşy ekeniň. Indi bu diýmegi mümkin ha o şu häzirki döwletden biz bir ýagşylyk görmedik. Halkam ýagşylyk görenok diýmegi mümkin. Bolýa indi aýdaly bu haram gullun berdim hömmetli filan maşgalaty klany gidäg etdiň ýerine başga hökümet bir adam kärçilikli hökümetler, häkimetler gelse, danny hökümet ýol başçylary gelse. Şondan soň manyň türkmeniň baýdagyny baskylap oturjakmy? Nuri, şondan soň baskylajakmy eger ýagdaý üýtdese gowluga tarap baýdagam üýtdemese sen aljak da şonu baskylajak mine şo döwürde şu baýdagyň döwredilen döwründe biz kösenipdik diýip baskylap oturjakmy? Etmersiň äşendi şu ten şonu şeýlemi? Haramulyň suratyny baskylap bilersiň, ol öz işiň. Ol hakykatdan hem halka hiýanet etdi otyr bilen tutuş maşgalasy. Bala çaýwalar bilen bilelikde gan ýutdurýar. Onu sen baskılap gelecekte 100 ýyl geçen soň baskılap bilersiň. Ýatlap sen nesilden baskılap biler şonu ýatlap. 100 ýyl mundan da şolar ýaly bir haramzada maşgala bolupdyr. Şondan gan ýudupdyr türkmen halky diýip. Onu ýedi bilerler. Ýöne şu baýdak dursa şu baýdagyň kabul edilen döwürlerini şeý dilipdir diýip onu baskylamaryň ha. Baskylamaryň ha. Ana şu taýda men şu tapawdy düşündirjek bolýan. Baýdak durur, baýdak durmaly. Üýtedilse de biraderak şo baýdak bar hormat goýulmaly zat. Ödem şol döwletiň raýatlary tarapyndan, şo milletiň wekilleri tarapyndan aýratyn hormat goýulmaly. Sen hormat goýmasaň kim hormat goýsun? Ödüňem teoriňe terat nur haramzada. Hine opozisiýon hereketlerde bar, öz watanyň baýdagyny baskylap beren barmy? Ene terat Navalnyň ýygyny ýerýänler bar, pahyr bolan Orsiýadyň opozisiýa lideri. Şo Navalnyň tarapdarlarynyň wara Orsiýadyň öz baýdagyny baskylap ýören ýerini gördüňmi? Bir iki ýeke bir sen ýaly bir kelesaň haramzada bolaýmasa, şolaň içinden mene göremmek, şolaň öz baýdaklaryny baskylap ýören. Olaň Putiniň rejimine, olaň ýigrenji ba Putiniň suratyny baskylaýarlar, ýakybam bilerler. Ýöne Putiniň rejimi bilen o Orsiýet döwletiň bir zat däl, Putin gider ýerde işte. Oň ýerine belki has insanperwer, demokratik liderler gelmek mümkin. O ona şo baýda baskylamalymy? Yani Tikhanovskiy aýdalyn o Belarusiýanyň opozisiýa liderleriň wekili, nem ýol başçydy. Tikhanovskiýanyň tarapdarlary öz Belarusyň baýdagyny baskylaýamçylar, baskylaýan näler? Hiç ýurtda edilýän näler şol? Bir iki ýeke aýdýan, iki ýeke kelesaň bir haramzada şo döwlet simbolunyň ähmiýetine düşünmeýänler bar, şoň manasyna düşünmeýänler edibiler iki ýeke. Ýöne sähel bir işi bolan, akyl paýgaty bolan adam şonu edenok. Döwlet bilen şu döwletiň içindäki hökümet rejiminiň tapawdyny düşünýär olar. Indi sen şunu atlary ýürüýte garaşdyryp otyrdyň. Bilam näme şunu diýýän sen? Käbirler pikir edýänler da ay emosiýa düşüp edýänler. Ýok. Bu ýürüýte edilýär. Sebäbi bu Nuranna diýilýän zat şonu edip etmän, edip geçişmäke şo güniň özünde ýa bir giden guramatçylykly kampaniýa başlady.
Yani aktivistlere karşı eýän bir bahana döredi. Şo çapakçylar diýilýänlere eýän sırada destine şolar çykdy. Çapakçy dällere çende eýän olardan çapakçy ýasap başladylar. Şoň netijesinde şuna meýän de biziň käbir aktivistlerim de duýdurup eýän düşünüp başlanlar destine düşünýänler ama bu provokasiýa. Bir ýürüýte takat boýunça edilen zatdygyny. Ana şolaň birem şonu duýduranam şonu eýän aýdyp oturanyň birem ha. Dur Sultan da Dur Sultan şu barada aýdan pikirini dinleýän men şunu dogly gollaýan. Köşke çağrış ettiler ha. Açık açık aydaman indi bilesem. Köşke çağrış ettiler. Ular ikisi biri Amerikada, biri Avrupa'da. Şu vaxtlar mən nima dediler? Halk düşman dediler bana bilesem. Şu vaxtı aytdım. Karanlar konstitusiya doğru gelmedi etmeňler dedim. Adamlar yakaslar dedim. Mən bara zombilerini verip ne böyle haramzada zombileri bara kanunun kesini bilmeyen söylemeyin de haramzadalarını iverip beni linçlettiler. Tamam mı? Şu vaxt aytdım etmeňler dep. Abdullah bilen Alişer buların efirine gitti geldi, gitti geldi, gitti geldi. O ikisine istak bulan yok. Bulan Abdullah bilen Alişer ekeye boldu. Bu birinciden. Düşündün mü? İkinciden beçiler içeriye girenden sonra baydak depelemek nafik gerek ey. Ha? Azat. Sen baydak depele bu beçilere kanaka kömeği bilesen Azat. Sen şu beçiler elinde tutup duran yurdun prezidentinden söyüp sen bu beçilere kanaka pacırşka edip bilesen. Yine şuyun uluslararası koruması iptal edildi beçilerin. İndi kanaka çıkış yol görkez bana. Elindeki bar güvence uluslararası koruması da az maz yine aklında kellende akıl bolsa sen bana düşündür Azat indi bu beçiler bu situasyondan kanday çıkmalı. Şu an imanım bitti. Hazır özyan bara aktivistlara takoy nefret döredi halkın arasında. Hem kim şu baydak temas hakkında video çekiyotan. Yani hiç karışmadığın yadayda halktan reaksiya geliyotan patriotizm döredi bilesem aktivistlara karşı nenavist döredi. Yani bugün aktivizma bu kadar zarar veren başka birini ben görmedim yani. Düşündün mü? Doğru. Men Dur Sultan şu pikir bilen dogly alalaşýan. Bu Nur Haramdadan bu eden provokasiýa ýeni bir gada gaýdýan. Men garaýşym şu. Bil kaslaýyn etdi, bular ýalladyň tämenadir düşündiren bu bil kaslaýyn edip gelýän zadyny. Bu indi opozisiýon hereketiň, aktivizm hereketiň öňüni almak çäresine goşulýandan hataryna giýirdi bu. Ýürüýte edilýän zat. Bu teoriýany näkilen käbir düşünýär, käbir düşünenok. Käbirler ýüzüni görkezmän bana gizje berip oturanlar bar ana çapak çalyp ay berekella da berekella ýanky şoň ýankyny görkezýän şoň edeni şäheretini görkezýän hatda şo videosynyň aşagyna bana gizje berip gollap ýüzüni görkezmän oturan bir geden haramda da mehmen agentleri bar. Mehmen itleri bar şo taýda şonu itekläp şonu gollap oturanlar. Olar kim digen belli däl. Olar heşelle kakya şo heşelle kakyandan öýleri şunu bilen bir komandadaky adamlar olar. Ançıktınlarda yüzlerini görkezsinler, şolar eger gollayan bolsa özleri hem aktivist bolsa bolýa, özlerini aktivist ataplayanlar onda şolar. Çyktynda da görkezsinler ine yüzlerini, men şoňa gişe berýän, ine men şonu gollayan diýip. Edibilmi? Tebebi ýene bir gada aýdýan, şo taýda oturanyň köpesi bar, şu provokasiýa çekçek bolýanlar. Bular näme etjek bolýar? Şuňa beýlek aktivistlerim goşdurup şu ýankyýaly işe. Bular baýdak ýaktyrjak, baýdak baskylatjak. O görkezmäňlerden gelýär, mehmen özünden gelýär. O görkezme. Ondan güdügar etjek, tutuş şu hereketiň içindäki adamlar, siziň hakyňyz, hukukyňyz hakkında gurrun goýandan hemmetine şolar ýaly döwletiň dönükleri, bular hökümet bilen işi ýok, bular döwlete garşy diýilen zady döretjek şu imiji. Emma buňa da ene aktivistler köpüzi Hudaýa şükür şoňa gitmedi, allanmady bu haramdadan, bu haram primine. Bir iki ýaka bir beýnesiz bolaýmasa. Ağlan wadiyan kıyar yüzün gözle oturan şu mehmen gucukları şu adamlar özüktürjek bolup bizje berip ay berekella da gollan bolup oturandır yüzünü görkezýändir şolan kıyar. Başlan goýun men mikrofon nemet. Inni men diýjek bolýan adam. Senenin bu aýdya baýdak näme diýen bolýar da. O bana baýdak näme baýdak. Ol sen wara ýöne bir eskini baskylan o taýda türkmeniň esasy tiri we taýpalarynyň şu taýda simbolu bar, güýelleri bar.
O göllime göre Atavadan gelýän zat, o türkmen ganyna ýuguran zat. Bilýän bu türkmen halaty esasan näme üçin gyzyl reňkiň üstünde çatdyr. Esasy şu gyzyl reňkdedir türkmen hallarynyň reňki. Esasy gyzyl reňkdir şoň öz düşegi. Göller eferet, göllerde gyzyl renk adyklyk edýändir. Şo näme bilen düşündirilýär? Şo türkmen gany şo. Türkmenden gany, gan dilen gadanlan zatdygyny görkezýär. Sen şo türkmen ganynyň üstünde öz hapa ayagyň bilen tant etdiň ikinji maýda. Türkmen ganynyň üstünde tant etdiň sen haramzada. Onun Cinayet Kodeksinde Türkmen döwleti, Türkmenistanyň döwletiniň simwollaryny maskaralamak, şonu äsgermezlik etmek, şoňa şek getirmeklik Cinayet Kodeksinde cinayet diýilip kesitlenir. Tenem aktivistleri şonu etdirjek boldum, provokasiýa gurnan. Sana hiçat edilmez. Sen hatta Türkmenistan'a var, sana men sana garanti geçen, kepir geçen, sana hiçat edilmez. Hiçat edilmez, men onu bilýän. Başga da köp adamlar bilýär. Dur-Sultanam bilýär şonu. Sana hiçat edilmejekdir. Sebäbi sen ýürüte tawşyry ýerine ýetirip oturýarsyň. Sana näme üçin sana adar berilsin? Näme üçin sana adar berilsin? Sen aňyrdan diýilýän ady edip oturýarsyň. Ýöne sen ýam köp guşap, köp bir giden çapakçylara, şu aňyrkylan kyny, şol bir haram tohumyň fırtyny ýalaýjylara bahana berdin. Olara mende näme şundan peýdalanyp näme diýär? Şapakçylaryň sanyny köpeltmek bilen meşgullanyp oturýarlar. Dinlemeýän olary. Hak hukuk diýilýän zat olur, boş zatdyr diýilen ýaly pikir döretjek bolýarlar. Adamdan hak hukuky bolmasa baskylanyp oturýar. Aw. Inannem ana ýanky Dur-Sultanyň aýdan dady nähil görnüşde ýüze çykdy. Ine onam görüň öz gözüňiz bilen ine yerli yerden bay çapakçylaryň sany köpeli gurady. Olaňam köpesiniň duýgudyna düşünýän men diňe şol çapakçylaryň gurrun neden mo? Bolýan çapakçylar bundan peýdalanyp aktivistleriň ýanky edip beren işini üstüne atanak çekdirjek bolýar hemme adamlara. Ýöne beýlek adamdan adat adamdan duýgusyna düşünýän. Adat adamdan duýgusyna düşünýän. Teber şolaň duýgusy mende de bolup geçdi. Şu edileni herekete karşı ýigrenç protest men içimde de döredi. Şoň üçin bir giden beýlekini şutaýda häzir size görkezjek şu çykyşlarymyň aftarlaryna men köpüne düşünýän. Olaňam duýgusyna nähil degendigine. Ine ona ödüňiz dinleň. Bir bölek görkedeýin, baňa aňyrsa bäri ýok, bu ýa edilen çykyşlar. Şuň bilen baglanyşykly. Aysen geçen fikrin içi. Ina görýäňiz bämi? Wala Türkmenistan baýlygyny aýagyna sagyna tirýap edýär. Ejef näme leýän fikrin içi. Yine gördüm arkadaşlar. Gördüm mü montaj etkenler. Birer montaj değil. Ol hiç il montaj değil o. Bu baydak maksadın baydağı derröyle aklandırılan. Karayış dedeme merdan öz fikrini aydayın. Näme düşünýär, näme etmeli, näli. Şol adam şu halkın gargynsyny alyp örda bilýän, halkın gargynsyny alyp örda. Huda tutýar, onu bir ýerde o ýerde alo haram da bolo. 3-4 ýyl taşar urda gaýtyndy Türkmen maýdanyny depelemeli däl da o. Ha, men şo düşünmek da ýöne prosto bara oglanlar. Dogry bolsa dogry ýa. Şoň maksat birmin. Şu Gallanjada bolýan, şu Gallanjada Türkmenistan konsoloslugy ýokmuş, ejenskiýini alyp başça oturdy bilen oklarym bizim konsoloslugyny nerede? Türkmeniň baýdagy ýerde ýatyr. Şular ýalap deýýuslar biziň baýdagymyzy kiçeldip, üstünden basyp, o hor görjek bolýar. Haram deýýus. O ýerde ýatan biziň baýdagymyzda sen ejen arnamysy bolaýmasa, biziň baýdagymyzy sen iki aýaň aşagyna hiç açanam goýup bilmeýäňem, goýdurtmaýarlarym. Biziň baýdagymyz elme dam ýokarda pasardap durýany. Haram deýýus. Sen türkmenlersiň, sen ene atan türkmen bolmasa özüm öldür. TikTok'ta bir video gördüm. Anna Nuranna biri biziň baýdagymyza ýerden atdysynyň baskylap, agdyny ölen zatlaram diýişdirip. Haýwan, senin näme türkmen mama? Ey Türkmenim baydagyny ýerden üstünden maskylar, o baydagyny ýere alasman. Bizim Türkmenistanymyzy sen ýa dönüklerden Allah gorusun. Ýaşatyn Türkmenistan, ýaşatyn arkadagly gahryman serdarymyz. Nuri, watan dönügi, Türkmeniň tuğunyň parlayşyny görjekmi? Asudy asmanymyzda, parahat döwletimizde Türkmeniň baydagy parlap otýar. Ýöne ýekese bir zat aýtsa. Sana deýişdi. Indi gaýdanlar iýsin.
dağdan asılır başın. Sonra son aydayın, kıyamet nedir? Dönükler köpelse, kıyamet sodur. Türkmen'in baydağı yerde yatır. Türkmen baydağı hiç yerde yatmaz. Ağlatamdık. Her ecen, kakan, bacın, tokum, tiycin, ağır namusu yerde yatkanlar. Yönü Türkmen baydağı hemişe ağlatmanda parlar durur. Oğlanlar gıylar. Atın görmen, terdim düşünmen. Şuraya karamzadaları kim kollayan olsa indi menden kovluğa karışma. Baydağı dil yetiren adam bilen katlaşan adam, o da baydağı dil yetiren adamdır. Taşları yurtu bir Türkmen illeşinde baydağımda dep bilendir. Yaman elbette o hakikaten hem görürsün. Ben şu videonun bu yüzünden o adamın tutusumların o şol adamın yönü şu hareketi ne akil gördüm deyip uğrattırılır da öğren elbette dostlar katı elbette ilginç görüntüler içinde ne akil adam bolondu şu hareket edip bolayını düşünüyorum o baydak sana ne etti sen kimi yigrenendi kimden büyüklendi neyemeden ne anadı bolondu şu baydak şey edip bolayını men manasını düşünüyorum o video niyetinin neyemediğini bilem o baydak bizim mukaddesliğimizdir. Baydak bizim mertebemizdir. Baydak bizim kuvancımızdır. Baydak bizim buysuncumuzdur. Goy parlatın bahtiyarlık baydağı. Yaşıl tuğumuz, elmidama, ağlasmanla parlatın. Türkmen'in baydağı yerde yatır. Vatan goruğunu tuğun öpmedik. Emin ene süydün halal emmedik. Doğulanna kulağına azan inmedik. Azanın imanın kadrın ne bilsin. Tuğumda cemlenen namat çevisligi. Göllerin nişan Türkmen mukaddesligi. Ya illerde edip şagal misligi. Tuğunun gölünün kadrın ne bilsin. Bir deyiyorsun devlet nişanımızı, baydağımızı baskılan videosunu görüp menin hem öz gezegimde şu fırsatı goşguyla seslenesim geldi. Sen belentde parlı eziz baydağım, gayratlı pelvallan gerşine büren, bilyana itlerin boynuna daksan ağlarmış gövherim, altınım, dürüm. Baskıladı deyip bir haramzada, kadırım için asla gıyılma tuğum, olara Burhanam, baydağım nırksız, ejesinem deper, tölösen pulun. Bilyan, yadgarmarsın sürüyün ağsağın, bağışlarsın hatta seni depeni, şol dönün bir gün yalanaç ölse, bolcağın bilyas onun kepeni. Kerim halin yankıyı boş tutunu seslenen adamdan sağın tozağı yok. Gün 2 günün içinde hadarına görkadayın size şonu takip alın TikTok'ta takip alın. Gün 2 günün içinde 256 bin adam şonu baş edip durdu. 5-nji mayda çıkış etdi. Gün 2 günün içinde de 256 bin adam çıkış edip 25 minden gowra adamım ona layık wasypdyr. Ene onam görüm, ene şonu takip alın görkadayın onun aşakdakilere seyredin gollap şu bayda galyp ay ene nurin gadanan netijesi. Ene nurin gadanan netijesi. Adamdan gahar gadabını öjükdirdi. Adamdan öz watanna bolan teýgüdüne moýurdy bir tarapdan. O ýöne bularda ne aýryp käbir adamlar nämedi? Larler goşup başlady. Bular ene bular döwletiň baýdagyna da hormat goýmaýanlar, ene döwleti äsgermeýänler. Awa bidiňine watanymyza garşy göreşýänler o rejime däl, watana garşy larler goşup başladylar da. Ana ýanky şo baýda göterýänler içinde şolar ýalyr ma, ýa şo pursatdan peýdalanyp, awa şon ýaly çemeçiller bar. Ana oňa ana näme itereg berdi, näme netije gadandy. Nurin ýankydan çykyşy ýankydan dady. Netije berdi, näil netije. Ine ýanky Kerim halin takipatyna da seredin. Nähil nemeler bar, seslenmeler bar. Hem gadananyň sesine laýykyna seredin. Sen belentde parlı eziz bayda
Barda ýuwsaň döwlet nysanymyzy baýdam Barda ýuwsaň Barda ýuwsaň döwlet nysanymyzy baýdam Barda ýuwsaň döwlet nysanymyzy baýdamyzy basgylan videosyny görüp men Barda ýuwsaň döwlet nysanymyzy Na eger saygar pitişmetik bolsaňyz ha şok terim halin ýa-da sahip basanda. Seredin. 256 miňden gowragyna ses berilipdir. Bu ses berilipdir däl, görülipdir da. Ýa-ni şoňum ýanky sahipasynda, şo TikTok sahipasynda. Onuň ne şoň ýanky okan goşuşyna da 25 miňden gowragan like basypdyr da. Basaldyn ýol goşuşypdyr bir tarapdan goşuşy. Zehini bolan, ýöne rejimi gäwat rejimiň nemesinde sırtyn ýalap goşuş ýazyp şoň bilen öz tanandyny şoňa tarap gönükdirýär diýip bir gynan aýmasak zehini bar bolanyň ýöne käwat kuşk şahyry ýalym neme diýýärdi özüni görüp alyp barýar görkezýär gynan tapdy. Ýöne beýlek tarapdan hakykatdan hem umum alanda Nuru Anna ýa-ni eden hereketine garşy protest bir adamlaň bu çykyşyna men gaty gowy düşünýän şolaň köpüsi bilen alalaşýan ýa-ni aýdylýan zatlar. Ýönüni seredin ben o çapakçylygyň içindäki buňa gije berip gelenler var. Öýdem ýanyna alyp bara soň kuwatlar käbir olan käbir wekillerini var. Olar reklam edip gelýär. TikTokda ýygy giderler. Ol halyş diýip bir haramzada bar marly. O geçen ýylyň Tomzonna ol men size görkezemdir or gepleşýär. Gep ýöri toňa başlap men gepleşip gitdim. Geçen ýylyň iýunyna oňla garşy garpyşy otýar. Nuri. Nemede TikTokda garpyşyp o taýda da garpyşma diýerler. O agydyndan gelenni hem halişin öýse ýa hem oň tarapdarlar var bir kysam gujuk. Olaram gaýryp otyrlar, öýlerim öldürme kopyny ýanky aktivistler hem aktivistler gollaýanlara garşy bular var sen öldürür, sen nirde men barp sen öldürür, nilen gurrun edip otyr. O lebaplara neme dip dileter otyr olan tiresine taýpasyna jegip ýanky o hal işdiýän aktivistleň ejesine bajasyna ýetdi bolýan var. Ýadyňyzda bolsa şonu men ýöri edip bar analiz edip seredin adamda bulan ulanyp oturan sözüne öýdem Ýewropa gelipdirdi. Şu taýda Ýewropada nirediňi bilse kim bar bolsa şu aktivistlerden ýa gollaýanlardan biz seni öldürürsilen ýaly derejede gurrun edýärler-de edýär-de ýanky haly işiň öýdem. Men 240 ýaşynjy gepleşikde men şo barada ýöri edip durup geçdim. Gepleşiň ady eger görmedik bolsaňyz görüň türkmen awtoritetleri goşadyrnyň içinde we olaryň bejergesi wagtlandyrylanyna. Inni şondan ol kän bir 2 çaý geçip geçmäke eýem Nuri şo garpyşykdan soň öýdi aktivistlaryň tarapyndan tutan bolup çykyş edip soňam haly iş bilen bilotýar. Onu reklam edip otyr. Soň aktivistler sorýardy, o sen edip oturan, bu edip oturan adyň näme diýip. Sen hem şu düň güne biziň üstümde hapa goýup bizi öldürjek diýip, biziň ejimde başymda ýetir oturan o haramda adany. Inte o garaýyna müteden, o hiç adam eden ok, o ütden zady ýok. O şol aktivistlere näli garan bolsa şonu ýaly garap otyr da. Şonu ýanyl otyr da, ýani TikTokda reklam edip, onu gürletdirip, zat edip, gürüşen bolup, degişen bolup. Ay onun aktivistlerin ýanyna nemeden bolup ýugoşlyk bilen berýän düşündürüşi nämemişin, indi maňa soň aýdýarlar da. Men aýdýar, näme bilen düşündürýär şo Nur diýip sorap görýän. Aýdýar şo diýýän halyşyň ge patpişi köpmişin. Onun şolaram diýe halyş bilen otursak diýen bolýar, ondan diýe bular diýe aktivistlere simpatiýa edip başlarlar, diýlen ýaly pikir bilen edýär şo. Nur haramzada onu ýaly prinsipden uralýan bolsaň dünýede bar patpişi köp haramzada käne onu o komiklerin zatlaryň içinde ben homoseksualistler garşy bolýar, ol öýdi işi da. Ýöne şonu reklam edýän adamlar bar, şolar ýaly obraz, ýani durmuş obrazyny. Erkek bilen erkegiň ýatmagyny, aýal bilen aýalyň ýatmagyny, şolar ýaly adamlaryň içinde de patpişi köp adamlar bar. Onda bar şolaryň içinde de bar, olaram aýanyňa Allah şolaryň reklam et, şolaryň gymmatlyklaryny reklam etdi, soň ýugoşlyk bilen olaram öýdüňe çekip başlada. Şo hereket dogrumy? Ya her hiline
narkomanlar var, neşe keşten zatdan üşüyen yerleri var. Sosyal ulgomlarda şo zatlar var da pikir alışıp oturanlar var. Ha, oğurluk edip berenler, adam toyup berenler adamlar var, her yeni adamlar var, şolaram oturanlar şolong içinde de. He? Dek düýden gejenge yeten, sen bajyňa yeten adam bilen wara hiç zat bolmadyk ýaly sen şeýde oturup bilýän bolsaň da, onda sen öýüňde wara adamçylyk diýen adam öýüňde sen ullokan problema bar. Ullokan problema bir kesel bar. Men şoň üçin gepleşik adyny beremdi. Agent mi? Ýa-ni aktivist mi, agent mi? Ya da bejerisiz balnoy diýän, keselli mi diýän? Te köp adamlar da ýam şo pikir döreýär, şu agent bolup edýärmi? Aktivist bolsa bir giden adlar etmeli. Bu hakyky aktivist bolsa halkyň alat etni diýen bolsa, ýam sorag dörep başlapdyr käbir adamlar da dogry sorag döreýär. Indi şunu agent bolup edýän kada ýa şu kelleti diýdi diýem ka. Bir ýerleri ýa psihikatyna bir ulokan kemçilik gam ka diýip sorag berýärdi. Haýta tarabyny alsaňam siz ýalňyşyňyz ýok. Men özüm bir reýem netije çykardym. Bu nur dilýän, bu haramda da bar. Bir reýem. Indi seredin şoň göterülek gelen ýanky oglany halyjyň şoň pikirini häzir diňlän. Derek halyjyň muny göterülek buň eline goltugyny garpyz beren bolup buň wara ol aňyrdaky rejim adamlar bilen tanışdygyny görkedi. O tür ol halyj diýilýär. Gürleşen bolup rejimiň içinde haramdadalar, şambrat diýdi, ýene wördi şoň gürleşen bolup an nurany da onu ýadan bolup alýar. Şondan soň şolara da hormat goýup otyr. Bu haramlady, bu halyj diýilýän şolara hormat goýup otyr. Awa. O ýaşyla salam gönderilýär otyr şeýdi. Aýdygy derli ondan soňam şo nuru bilen oturanna da ol hapa dökmegini, aktivistleň üstüne, aktivistleň mertebesini kemsetmegini, ol Dur Sultan da üstüne näme çapa goýýar da nuryň efirine oturup şoňa ýol berýär. Dur Sultan ne rejimi işleýär, indi Dur Sultana şu hödür etjek bolýar. Özi rejimi işleýär otyr, halyj diýilýär. Onun Dur Sultan gelýär, ýanky kanalyna, nuryň kanalyna bolýar. Şo taýda Dur Sultan awradan düşürmek üçin ýankydatlar aýdy otyrda rejimi işläp oturan. Men Şamrat da bilen tanışdyp, şoň bilen guruluş we ýa-ni görkezip oturan haramda. Ten diýä Türkmenistan rejimini işleýän diýä öýdi. Dur Sultana indi awradan düşürmek üçin. Nuru bilen o talip diýilýänim şo taýda otyr. Men onu gördüm, o taýda ýadygasyny gördüm. Otyr şoň goran oklar. Dur Sultany goran oklar. Bular näme diýär? Dur Sultan hanyndy diýär, öýdüň gora da diýär. İki bolup şu gor, iki erkek adam bolup otyr. Ayal dogony öz jigilerinem kimse de otyr birem. Hal işleyen bir haramdady, öz ejelerini, düýün ejelerini, bajylaryna ýeten oğlun öýdi. Rejimi halma dediýändigini görkezip otyr ol. Şoňa üýürdirýär, hemem şoňa bar ta dalatdyrýarlar oturup. Talibam şeýde otyr, nuram şeýde otyr. Şoňa dalatdyrýarlar, dala diýär. İçe daladan ýaly. Hüjüm etdirip, heşelle kakyp otyrlar ikisem. Hemen goran oklar. Bolýa eger heşelle kakmayan bolsaň näme üçin şoň agdyny ýumdyraňdyk. Dur Sultanyň kimdigini soňky beýaşyl bäri tanaňdyk, tanamadyňyzmy? Yo tanamadyk kişi bolan bolup, hanenni Dur Sultan, han sen jogabyň näme ilýän bolup otyrlar, o şeýdi. Dur Sultan görülem şo taýda öýüni aklajak bolýar. Soňam gelip men ýamda aglak gurrun berýär. Men aýdýan, olýan aýaňa ýelmeşen palyp çykça da görülmeli bir haramda da götü okda daş uğramadyk bir hal iş diýil ýani öňünde. Sen jogap bermäge borçlymy diýende? Sen öýdüňi näme şo derejä düşürýän diýip menem oňa käýýär. Şondan soň biradara köşüşdi. Ýöne men ýüregim bulanda şo taýda Nuru bilen Talip ýaly oglanyň oturup şo taýda şoňa diýene de oturmaklary boldy. Şuna adın angarsında bana şolan akıllı yetmeyen şuna adı ediyendir ediyen oldan adamda. Akıllı yetmeyen ediyendir. Ya gatı yanlış yani. Onda şuna akıllı yetmeyen iki tane erkek ortalarına bir daha salla oturan haram zadalar var. Bağışlan var. Şu ikisinde de mecai değmeli oluyor. Şuna da şu halk için ne eyletse çıkış ediversinler. Yani kazda gelen şular yani yerde gütlerini açıp şeyde oturuyoruz kalır var ha. Men şolara ümtüm karap bilem o. Eğer şolar yani adın ümünü almaklığa da şulan akıllı yetmeyen orada. Dime onu akıllı yetip angarsına geçiyor. Bulan akıllı var. Bu taýda başka oyun oynayarlar onu. Başka oyun oynayarlar. Inem gelinin şu hal iştip bulan var öň götürüp reklam edip gelinin indi teslenmesini görün. Indi bu näme diýär şo pursatdan peýdalanıp. Indi nuryň gejesine öýlenip otyr indi. Ýani hal iş diýil ýani. O ýanyna da buňa meçewer ýanyna ol çepekçilerin nemeleri var aktivlerinden biri. Maksat Türkiye'ne diýil ýani. Bay olaman ha bahana tapda indi. Onu öldürmeli, näme etmeli, o adam diýen ol otyr. Öýden bilip otyr. Nuryň şoň näme üçin diýýän. Bilip angarsana geçýär ikisem.
Ýöne bu oyunun içinde ullokan bir senaryo var. Bunu näde oynamalyny? Bir taýda nişana nura giden ok. Olar dik görlemeli bular. Zaýalygyny tagam bilýär. Şu adam Suudetde hakyky döwene oglanyny, baýdagynyň, watanynyň, gerwiniň ýa döwenen nuri şol oglany Suudetde. Men şu taýdan aýywam bolsa, näýlem bolsa bir ýene bir ýyllanmyş edetmeli Nuranna. Öňem diýen şu adam ýene şu dedimde, ýeşeňiz ikeýin Nuranna. Haram adam. Sen näme diýersin? Näme bolsun isleýän? Ýani ýeşeňiz ikeýin ýeden hereketden sen näme? Haramzadan ölmesin isteýän aý dogrusu. Haramzadan ölmesin isteýän bir. Başgalar isleýän Alişer bilen Abdullah bolşýarja şeýste aşy ýeriň aşagynyň alyny gaýdylar şol oglanan. Düşündiň ölmedin isleýän bolsaň halka tarany götüň açyp uruşmalar. Alişer Abdullah şu var. Şu gepden içine ýöresip senem. Indi gördüňiz näme? Hali şunda bir Nuryň gejetini öýlenip otyr da. Ödem näçe wagtlap soňky adamdan 7-8 ay bäri bile oturup gelen, TikTok'ta bile oturup äbejiwe bolup gelen oglanma. Ha? Inden pursatdan peýdalanyp, inden oň ejetini öýlenýär şeýdip efirde. Indi sen edin, ýene men ýüregim bulan zat näme? Hem şu Nuryň şol ýönemeligi şu zatlar etmeýänligi hakynda men pikiri näme-de döredi ýene de. Halisy reklam edip ýörk ha? Halisy reklam edip ýörk. Haliş gün efirde TikTok'ta biriň häzirkini lägerde oturup tutsogasyny alnanmyza? Alışır Sahatı filan Abdullah Orusuğa hayvat atıp çıkış ediyor. Abdullah'na öldürülecekti ulen hayvat atıyor. Ve de Mart ayında. Yine şu Mart ayında. O nemeye de gün ayda otuyor Alışır'ı. Sen Maya ayına gideceksin diye otuyor. Şonum Nurum görüp otuyor. Nuru dinleyen otuyor şu da atlar. Şu ödem şu yankı hal iştiğine haramlardan yanına alıp diyor diye da şu da atlar. Nuryň gatnaşyk taklap ýören aktivistlerinden birine sen ýakyn wagtlarda öldürilirsiň diye, eger öýüň näme gowjy alyp barmasaň diye, sen niye öldürirler, maňlaýyndan ok berip giderler diye, sen niye häzirjek bolou diye. Beýle kene näde? Ýa öýdem Nuryň men eginleşim diýip ýören, Alişir Sahaty bana da. Ol gün aýdy otyr, maýa aýyna sen urýan diýip otyr. Şonda probleme gören ok. Şol atylýan haýwatlarda nähä bir Nuray anna problemi görýär. Ne talip problemi görýär. Eger problemi gören bolsalar näme üçin şu taýda alagatdan ýakadyndan tutup halleşin. Sen näme diýip oturýarsyň diýen oklar? Men şu ikisine gaharym gelýär da, ýene käbirlerinde sorag göremem mümkin şu taýda. Oha bilen ikisi me halkyň derdiň golgap adamlar gürledip ine birden patsa buzuruklar üstüne açyp oturýar adam. Adamlar maňa olun bakat ýok bir gramam. Şu dadyň näme üçin bilýäňizmi? Adam öz hereketini bilen jogap berýär. Adam öz şahsiýetini we öz içerki anzawyny we şular ýaly meselelerde görkezýär. Reklam etmek üçin wara özüni reklam etmek üçin ine saýlawlaryň ýani her hiliş bir wejaralygy ýüdürýän, spektakl oýnaýan adamlar ken. Ýöne gazza gelende şular ýaly bir öwrülçükdi, şular ýaly bir möhüm zatlara gedek gelende. Teň aýalla onuň ýaly bir eginneş aýala bir dinan maşgala, dilyeti rotyrka. O mertebesini basıla oturka, sen şoň tarapyny tutup çykyş edip bilmeýän bolsaň, men eginneşim dostum diýip ýören adamyňa sen öldürilirsiň ey. Senin ýakyn wagtlarda uratdyrýar diýip oturka. Sen şoňa garşy ýekaje söz rowa görüp bilmeýän bolsaň, diýmek sen wara näme diýär oka çemçelap ýygnanyň şanaklap şu taýda dökülýär. Diýmek senin onuň maksadyň wa şu alyp barýan işiňde başga da. Sen maksadyň başga da. Adamdan hakkı hukukum däl, sen ýakyn hukunlaryň ýaly, sen ýakyn huwaslaryň garynnaşyň ýaly adamlara şu datlar diýdirip, şoňa garşy ýekije hereket etmeýän bolsaň, sen wara o kesek adamdan onda wara hukuk hakynda edýän gurrun, ol sen okan namadyň ürküden gurwaňa degmeýä diýilen da bar ýa iň soňunda. Men şeýle analiz eden adamlar, men wara ol bu zatdan içinden geçtim adamlar, soň 30 ýyldan gowrak wagtyň berdi. Dönüklüğünem geçtim bulan içinde. Opozisiýa diýilýän, o spektakl oýnap, aktyorlugyň çürwaşyny görkezýän ustadlarym gördüm. Ýöne iň soňunda içerki anzawyny we şular ýaly meselelerde görkezýär. Men sana duýdurýandyr. Soň bilet aktivistler arasynda Abdullah'nyň biri atyp gidipdir, biri aýagyny gellesinden pytradyp gidipdir, kellesinden bırak atyp gidipdir. Awa, kim etdi kady gözläp bererler seni?
Akıllıca ola ağamı. Den duşlan öyle, den duşlan bilen. Ay goyaysana, goy hal dişli, goyaysana can ağamı. Borman men dinle bir zat aytsak da o. Ine eştiğiniz değil mi? Sen ne golca ola, den duşlan bilen bola, o da attiyen ol ödünden ulana şey diye otur da, onun ula, ol Abdullah, Haliş'ten. Daşı uğramadık o nemeden, gücücükten. Nem, Alişir Sahatova atan hayvatına seyredim. Tenniye mayayına gidiyen dip gün aydı otur da, rejim bilen hizmetdaşlık etmeyen haramzada ne edip olur yal anam bilen aydı biliyayna şu zatları, onam dinleyen. Kalış, ine şu bana ine şunaka ugrozalar etmesen pожалуйста hay ova sizler mayda gidesler ata vatana sen kim özün bolupsan onda edip bana ugraja dedip bilet. Ha? Nime sen bilet napa şu hükmede napa bir guşluk mu yürepsen? Hükümet nimet sana. Bunu görülmedi yani nimet kıynaşıyan mısın? Смотри, мен сага отчитываться эдем, братишка. Да хочешь мою историю послушать, гир менин YouTube каналыма, tamam mı? Meza çöyünde duran. Это раз. Во-вторых, вот ne için sen azamana yana may ayında sizler juristler. Kim aytti sana onu? Ne için sen onu dedi oturupsan? Kim вообще sen? Men halış. Bana ben tanımayan. Kim ay? Ne diyorsun sana? Bölmeden gereklerin hurla. Ne çok beni tanımayan babasını tanımaz. Ol iki. Ne? Sen mayda yöreyen o hemen Türk Sultan mayda yöreyen ol prognoz ayda mı mesela? Ama yöreyen o yani ama mesela yöreyen diye. Evet abi. Ama Atawatan'la karşı Atawatan'la internetteki erkeklerini lafanın içinde görkülüp diyeceksin ki ne abi iyiyle bile diyeceksin ama sonra Atawatan'la falan karışıyorlar. Bir aynısı mayda yöreyen. Kim aytti sana onu? Yine ayttı yine. Yine ayttı. Haliş haramzadan şu hayvatı var, şu duyduruşu. Yanlış mı yan olsam, 18. Mart'ta edilen duyduruş. 18. Mart'ta bana gelip koştu şu yadgı. Hem Abdullah atılan hayvat, hem yankıyı Alişir'e verilen duyduruş. Şondan doğru bir ay 10 gün geçenden son, yine 18. Mart'ta verilen duyduruş olsa, yine sen yığınalıyan deydi, sen uğradılyan deydi. 28. April'de de bir ay 10 gün oluyor. Bir ay 10 günden sonra Alişir Sahatov filan Abdullah tutulup ediliyor. Lagerda oturuyorlar hedir. O arada da ne yan yakın halkara insan hukuklarını koruyucu birden kuramalara meyem aladat ne dip hem beyanat mı yarattılar na Türkmenistan ne nemelenmeden insan hukuklarını koruyucu aktivistlerden işgärlerden şolara min yazdılar umuman şu arada gat köp nemeler var ne bu son kuvaka neme beleri ilk başta Ankara'ya gittiler. Ankara'daki deportasyon lageri tallılar. Son bilen aladat edilip advokat tutuldu, yürüyüş tutuldu, bilen aladat edip diyorlar. Sonra buradan alagattin bilen bir yerine Abdullah'na 40'ları öne getiriptirler. Şu tayda bir lager var. 40'ları neme değil ya şu tayda 40'ları 50 değil yani. 40'ları 50. 40'ları 50 oluyor da 40'ları 50 değil yani yere getiriptirler. Nemenim Alişirem o ne getirip Edirne şehrine lagere getiripdirler. Düşünüp siz näme üçin onu Alagattin Ankara'dan bärik getirýärler. Awo. Ýöne häzirlikçe proses taklandy, edil deportasyon proses taklandy bolýan ýöne bulardan şol ýanky statusy var bular gaçwatalga statusyna garaşýanyň statusy var bularda. Ýanky statusyna garaşýan adamnyň statusy var da. Şoň üçin arza beren adamlar bular. Bozgunluk üçin. Fiyat bozgunluk üçin. Ondan şolun arzalarına seyredilýän döwren bular halkara gora wasyna alınýar. Türkiýeň migrasiýa gulluk tarapyna gora wasyna alınýar. Ödem halkara gora diýilýär oňa. Ýöne ene ýanky bilen ýygyň almagynyň edil ideýany şo gora bilen ýanky migrasiýa gullugy ýatyrdy. Ýatyrdy indi bularda gora ýok. Indi bilen adwokaty şoňa garşy heme şikayet edip şikayet nemesine suwduna ýetdi. Üstesine de şo proseduran özünü bir giden kanun bozmalar var. Sebebi
olan statusu näme üçin edil şuwat statusuna şuwat garaldy. Näme üçin olan arza vereli bärinne 1 ýyl 1,5 ýyl geçendigine garamazdan arzalaryna şuwat üçin seredilmän bular alyp lagra salanlardan soň arzalaryna sereden bolup ayo arzalaryny kanagatlandyrmaly lilen karara gelýärler şuwat. Şu taýda ýem oýunma, bu zakatyň oýuny görünip dur Türkmenistanyň ol haram rejimi tarapyndan berilen zakat. Ýöne şu taýda sizde sorag dören adamlar. O hali işleýän daşy guramadyk. Bu sırtı pokly bir göwele oglanjyk öňünden aýdyp otýar. Ine maý aýynda siz ýygnalýaňyz da. Nädip şu maglumat bana berilýär? Kim berýär şonu? Ödemine hakikat bolup çykdy. Şu taýda şu döwürde ýam taýýarlyk görülýän eken. Mart aýynyň ýam başlaryna başlap taýýarlyk görülüp başlanypdyr. Şona taýýarlygyň içindäki adamlar hem hatda hal işlerini paýlaşýar şu maglumaty. Indi şu daşy uramadyk göwele de bolsa diýmek şu haramzada şu bir giden haramlaryň içinde şu maglumatlar alşylyp otyrka şunun içine goşýarlar. Şular ýaly adamyň teoriýaga getirmelimi? Şoňly bile äbe jiýe bolup oturmalymy? Ondan sen efirimde oturan beýlek aktivistlara haýwat atyp otyrka şoňa ýol bermelimi? Öz aýallyk onuň ýaly görülmeli, zenan dalat bolum şoňa. Şoňa töhmet atyp otyrka agdyny ýumup oturmalymy? Siz näme ondan insan hukuklaryny goraýjylar bolýaňyzday? Nuri, talip siz ne edip antan hukuklaryny goraýjylar bolýaňyz. Şo zatlara gözüm, şo zatlara ýol berip otyrkaňyz. Soň sesiňizde mä çykarmadyňyz soňama. Ötünji mä soramadyňyz nemeden? Dur Sultandan ama. Ne edip ol antan hukuklaryny goraýjy bolup bilýäňiz? Ne edip siz aktivist bolup bilýäňiz? Halkyň aladysy diýenler bolup bilýäňiz? Bolýanny şu döwürde de şo zatlary reklam edip otyrkalar, şu hali reklam edip otyrkalar bular wara ýene de adam toplanjak. Adamlara ýüzlenýärler. Bize müň adam gerek, özlerim, atlary, familiýalary bilen maglumat bermelisin. Ýurdun içinden, içindäki raýatlar, daşyndaky raýatlar, gelin diýe adamlar diýe biz ýadyňyza düşýärmi? Ýa-ni fevral aýynyň başyndan başlap ortalaryna ýa meňe gelip gowşan demä görä, fevralyň 10 kesine 10-çyny ýam çykyş etdiler. Ýylydyna. Hem ýa-ni talip çykyş etdi, hem nur çykyş etdi. Adamlar diýe biz diýe adam toplap berýär, müň adam toplasak diýe biz diýe bar ýa-ni agdalçyga diýe ödem näme şertdilen? Şo müň adam şu müň adamyň hataryna berjek adamlar hem ýüzlerini görkezmeli, atlaryny, familiýalaryny bermeli, hem maglumatlar bermeli. Nirde ýaşaýarlar, kim olar? Bular hem görmeli, belki ýazyp almalylar. Naşa barada edilen nura aýrypdyr ýa. Nemesinden TikTokundan. Şo barada eden ýüzlenmesini. Ýöne talibiň demesinde dogry nat şo talibiň şo barada eden çykyşyny ýüzlenmesini dinleň edil şolar ýaly ýüzlenmeýän nuram etdi. Erde biz şu planymyz boýunça gerekli bolan adam sanyny galamyň üstüne teker ýazyp bir näçe meňe ýetirip bilsek, ondan meni hem beýleki egendeşlerimi Türkmenistanyň içinde görürsiňiz. Ýöne bir şert bilen. Her bir adam bir-birden bize ýüzlenip video arkaly gürüňdeşlik edenden soň gerekli bolan sanymyzy ýygnap biz aýaga aljakdymyz barda taryhy we hökman ýetirir. Erde gerekli bolan sanymyz bolmasa, onda hiç kim öňe çykyp öz janyny oda goýmaz. Sizden ýeketek haýyşdymyz. Gorkman, kimin ananjy has uly bolsa, onda şol adama maglumatlardan alyp biler. We ol gürüňdeşlik we maglumat beýleki aktivistlere ýa-da edarlara berilmezden şol ananylan adamyň özüne galýandyr. Erde kimde kim nura köp inanýan bolsa, onda nura berip bilirsiňiz. Ýa bolmasa öz inanýan adamsyny öz maglumatlaryny berip biler. We başga isleg bellerýän aktivistler bar bolsa, olaram öz gezeginde öz boluşlaryny hereket edip bilerler. Vatandaşlar, şul biziň iň soňky diktator rejim otuş hereketimiz. Gaýrat edip, aýgytly adamda inni mert bolalyn. Gelin bir bolalyn. Gelin üýşelin. Gelin watanymyzy hem öz bagalalarymyzy şu dowam etýän zulümden halas edip, diktator rejimiň soňuna kelin. Indi käbiriňe aýtmaňyz mümkin. O adam toplamalydyr. Eger bir uly hereket ýurjak bolsaň, bir siýasat hereketi, aktivistlaryň bu hereketini, ýurdun içinde bir öwrülüşe geçjek bolsaň, adam toplamalydyr. Adamlaryň birek ananmak üçin ýüzlerini görkezmelidir. Zat diýilen pikirden uran ýalmanmaňyz mümkin. Bolýa, eger siz bir anamdar adamlara ýüzüňizi açmaly bolsaňyz, soňam şolara ýerinde turup biljek bolsa, esasan hem şuda gurrun nur anay hakynda gidýärdi. Şoňa maglumat berip, olam edil mehek daşy alsar saklap bilýän bir özüni görkezden bolsa şol urda, şon ýaly adamdygyny görkezip bilen bolsa da, bolýa, ýöne men bu adamdan soň 5 ýyl
sanak gelýän. Bu adamyň näme okuyup buldygyny. Şu adam toplap ýörkä, bir de adam toplaýar, adamlar gelin ýüdüňizi açyň, bir de ananyň diýip ýörkä, şu aktivistlere raýdaşlyk bildirip, şulaň tarapyndan çykyş edip gelýän, eýem bir oglany bir satýar. Ödem satýanynam gidilýän ok. Ina şoň kimdigini görüň adamlar. Şunu Allah kamul onyanlar. Ina şula adam, ina şula oglon hakikaty şudur, ina da suraty diýip, eýem mart aýynyň başynda şonu ýaly hereket edip otýar Nurin. Ödi. Bunam nämen görkezdi ya? Şu müň adam bolýa aýdal potensial ýagdaýda müňlerçe adam şoňa ýüzüni görkezipdir, şahsy maglumatyny beripdir, telefon, adam, familiýa, adresini beripdir diýelmi? Bu adam eýem şu ýöne koy bir adam bilen ödem biziň anamyza giren adam babatynda şunu ýaly hereket edýän bolsa, o müň adamy satmajakdygyna nirde garantiýa bar? Kim hakynda görüňe diýe, kimi satdy bu? Baka diýip bir oglan bar. Men olany men ýam soňky adamdan 4 ýyl ýar sanak gelýän. Adam familiýasyny maňa berdi, menden bir adam eşitmedi şonu. Şoň şahsiýeti barada menden bir adam alan bolsa, maglumat alan bolsa aýtsyn. Menden bir adam eşitmedi. Emma Nuran Naif şoň adamy bilýän eken baňa da aýdypdyr, görkezipdir ýüzünden suratyny. Soň arada şol müň adam toplamak barada çären geçirip ýörkä bilen bir baky bilen Nurin arasynda bu düşünşmelik ýüze çykýar. Ýani baky hemme garaýşylar alalaşyp oturan, ol alalaşmaýan bolsa TikTokda gün ýüzüne aýdýar. Nurin sen şu taýda seni näme etdiňler diýip bar. Uçurdyňlar ýa sen Nurin şunyň bilen alalaşam, şunyň abolanok, onyň bolanok, bunyň bolanok diýilýär. Diýil elbetde diýilýär. Aktivistlerim kemçiligini aýdýar bol. Ýöne men görüp otyrna gazza gedek gelenine ýadyňyza düşýän şol haliş haramzada barada gepleşik edemdi. Haliş bilen garpyşanlarynda şu aktivistler. Şu taýda baka kimiň tarapyndan çykyş etdi? Baka aktivistler gorap çykyş etdi. Ödünem riske goýup şu haliş diýen haramzadan ogurduny patratjakdygyny şu taýda sen ýeriň görkezder diýip haýwat atyp otyr baky. Nemeleň tarapyndan çykyş edip. Aktivistleň tarapyndan. Gazza gerek gelen ne? Baky ödün aktivist diýip elan etmese de men ololum tanak gelýän, görüp gelýän. Hatda men gepleşigime de gatnaşdy ol. Şunu ýaly gazza gerek gelenne aktivistleň tarapyndan bolup çykýar. Sebäbi şolar bilen pikirdeş ýöne aktivistleň hereketi barada da menem kritik aýdýan, men şu adam aýdyp otýar. Kritik aýtma hakkı bardyr. Bu näme diýär Nuranna? Haçanlar bir wagt şuň pikir bilen pikirin gawat gelmese, şuň bilen bir ýerde jetleşdim. Ine men bir gedek ol Gunwataryň fiýaty barada, ana 2 ýyl mundan. Yapık chatda garpışdym bolen, ýam çykyp efire çykyp men ejeme ýetip oturam. Men ejeme bajyma ýetip otur. Ödem men şo döwürde şoň şuta Ýewropa gelmeginiň aladasyny ýetip ýol harjyndan töleýän adam ýeketäk adam men. Men ýeketäk däldim, başga da golla beren ýa ýöne ýetat çykdyjy. Men çekdim şo döwürde, şol iň bolmany uçar çykdyjy. Men oň üçin wara maňa hormat doýda diýip edem. Maňa ýöne iň bolmany men ýaşym boýunça şoň kakaty ýaly ýaşdaky adam da Ýekece bir zatda biz garpışdykda şu taýda pikirimiz gawat gelmedi bolýan. Ýewropa Gunwataryň fiýaty barady. Men ejeme ýetdi da bir giden şu taýda chatda oturan adamdan öňünde soňa ejeme ýetdi. Efire çykypam. Onu men eşitdirdim size. Başarsa ol menem satjak, menem aýdaýyn ýüzüm gidilip oturanyň biri bolsam şo wagt meni gün satýady. Gün satýady. Bu adam bilen tehel bir ýerde bar, sen pikirin gawat gelmese, kim da edmeye okuyup adam ol bilgiçlerini diýämi, emosiýa düşüp diýämi, bal noý bolup diýämi, o men oňulen işim ýok. Ol ullukan adam ol. 40 ýaşany adam özüni erkedi bilmeýän bolsa, şolar ýaly ýerde de tehel bir gany gazanna sen satjak bolsa, sana dönüklik edip arkaňdan hanjar urjak bolsa, sana çapakçylara itedaladan ýaly dağlatyp lezzet aljak bolsa, onu ol adam bilen asla oturmalym bir ýerde. Meni ýam şondan soň şol men mukaddesime ýetenden soň mejeme men ol adam bilen hiç geçen oturuşmaýanym, görüşmeýanym. Tapaw diýär ol sen saçak başynda oturmakmy, bir ýerde stol başynda oturmakmy, ýa efirde oturmakmy? Ýok, şol adamyň bar ýerinde men öz mertebemi hormat goýandyr, men öz adamçylygymy men banaçy goramaldyr. Men şoň üçin şol adamyň bar ýerinde men aýtdym, hatda virtual ýagdaýda da men ondan soň onu bilen oturmaýan. Ýöne şolar ýalda atdan soň oturýarlar da adamlar. Bulardan bir yetibim otyr, beýleklere de yetip otyr. Innem satyp otyr. Ne edip satdy?
Ana şu taýda bir oňuşmandyrlar, ödem adam toplajak diýip ýörkä. Ho, ananyň bile diýip otyrka. Gün satýa. Ene onuň görüňine ýa-ni şu baky arnan ýazymyň adın familiýasyny gorup köden bolup, ina şu floku diýilen lakam bilen çykyş edýän, ine şuloglanyr zat diýip. Näme sebäp bolduňa? Näme sebäp boldy? Näme bakan edýän adam näme? Inha diýär şu floku ady bilen efirlere çöp atyp ýören, tilki diýär efirlere çöp atyp ýören nimek bilen näme gödüňe tutýar. Käbat garpyş ýa, nurda bilen. Şonuň pikirle alalaşany. Näme mişin onuň çöp atýamşyn. Onuň şoň üçin şol öýde islemese de şonu görkezme, şoň adyny familiýasyny berme, hatda suguratyny görkezme, garnaşlaryna suguratyny görkezme, onuň hakyň barmyşyn. Ine nuriň düşünşi. Ine onam görüň ýa-ni şol böyle goý. Şoň TikTokundan. Şu taýda nuriň şu ekrana ýazýan zadyna okap ýetişmedik bolmagy mümkin. Ýöne şonu ekran taklap okap bilersiňiz. Ýöne eger ekran taklap okap bilmedik bolsaňyz, men şu taýda görkedeýin. Şu taýda şu zatlar görkedenden soň ýa-ni bakyň hemme suratlaryny batlaryny görkedenden soň bir sory ýa-da kim sorýan belli däl. Taýda ol mehmaňa gende bolmagy mümkin. Kim aý bu diýip sorýar-da Nuraga diýip. Olam näme diýip ýazýar? Baky senem gaçyp uruşmada ekranyna ýüdüň bilen bol. Belki şonuna has gowy düşünersiň, bize de diýen bolýar. Göreli näme derejede erkeginde sen diýip. Durunça. Bolýa baky diýilen şol oglan ekranyna ýüdüni görkezmeýän çykyş edýäse gelýär-de. Haky ýokmy? Haky bar. Haky bar. Ýüdüni görkezmeýän sen bilen jedilleşmäge haky barmy? Haky bar. Haky bar. Indi sene maýdan bolýan, ham senden bolýar. Biziň ýagdaýymyzda ne düşünýärsiň? Men seň kimdigini görkezjek. Görelin sen näme derejede erkeksin diýen bolup, şoň ýüdüni açýan. Maksadyň näme? Maksadyň näme? Ine köp adamlar biz bilen raýdaş adamlar bar da. Kommentariýa edýärler, zat edýärler, käbirler biz bilen garpyşýarlarym. Bir de garşam çykyş edýär. Men bilen garpyşýarlarym käbirler kommentariýa bölüminde. Ýöne men şol adamlaryň garpyşdalaram ýüzlerini açmagyny islämok. Eger aýdaly şol adam özüniň kimdigini bildirese gelenok. Käbir wagtda meni gollaýar diýerler. Baky köp wagtda aktivistler gollap gelýän oglan. Aktivistler bilen raýdaş oglan. Şoň üçin hem özüniň kimdigini bildirese gelenok. Käbir köplenç biz bilen alalaşýar. Hökümetiň siýasatyna gelek gelene tankyd edýär. Ýöne käte aktivistler käbirler bilen garpyşýar, alalaşmaýanlygyny aýdýar. Ol bir kadaly zat ol. Kadaly zat her bir demokratik jemgyýetde bar zat ol. Her bir demokratik guramalarda da hereketlerde de bolaýmaly zat. Indi nuriň göwünden turmanlar käbir ýerde şoň ýankyýaly bolup bulara garşy öz pikirini aýdyp bulan gaharyny öjükdiripdir da. Bolýar diýe bulamaly ýa-da näme diýe? Eten ýaman gatyry diýenler sen kimdiň ýa-da görkezjek diýip açyk görýär, özüni ruhsat alma. Şeýdip aralýar. Aralýar, nur şeýdip aralýar. Sen men gaharmy bitirdiň, indi araljak. Özüm birinji gedegeden okby. Adamlar birinji gedege diýenler diýen odan gat ýalňyş ýa. Men aýdýan men buny soňky 5 ýyl bäri bu edýän hereketini ýerlap gelýän. Bu ýa-ha agendiň etmeli hereketi men gördüm netije geldim. Bu hem bir wagtyň ödüm ne ýem? Aýalyny çağalaryny çykarmak üçin ýem özüm satdy. Özüm satdy, dol satdy. O biziň doňan garnaşlan bir de görüşü bilem dok biz. Getirmege beýle de dursun, görüşü bilem dok da. Bu bolsa intek gün watardan gaçyp watar bolmaka, intek statusy belli bolmaka, bu aýalyny çağalaryny çykaryp berýär. Aýalyň çağalaryny bir ýagdaýda çykaryp bilerler, sen özüň aktivist bolsaň. Men gördüm ya bu taýda bir giden aktivistden şol başyndan geçiren wakalaryny. Haçan sen gaçyp watar alýan gün watar ýurtlarynyň birini. Ondan şo gaçyp watar alandan soň şo döwlet sen aýalyň çağalaryny getirme uruny ala edip başlaýar. Gaçyp watarlyga alandan soň sen ýakyn hosarlaryny, esadanam aýalyň çağalaryny getirmek üçin ala dedi buraya. Onu da Türkmenistan garşylyga mörkötüp bilýär, köp prosedurany uzagda çekdirip bilýär. Ýöne köplenç ahyrdan Türkmenistan basıja çykar ýa. Benen gördük. Bir giden aktivistler odal koýup gaçyp watarlygan adamdan ykwarny gördük.
Yöne intakten gaçwatalyga almakan, sen statusyň belli de, sen bir bomuş. Şunyam. Sen bir edene gagan bomuş. Intihap beren bir ýykmanna Ýewropada. Sen ýykmanna hukmuna bir Polşada boldun, sen Germaniýa bardyň götüňe depdiler, Polşadan götüňe dep, sen Gollandiýa bardyň, ne motiýursyň ýykmanna görünüşinde statusyny. Innem sen çağalaryň getirip berýär. Onu Gollandiýa getirip bermedi. Onu biz bilip oturýar. Türkiýede getirip bermedi. Kim getirip berdi? Mehme getirip berdi. Migrasiýa getirip berdi sana. Näme üçin? Başa rurtdan batys barmy? Ýok. Türkmenistana henüz batys ýok. Sebäbi tek gaçwatlygy alan ýok. Haçan batys başlaýa prosedurasy, haçan dowul gaçwatlygy alandan soň ne sana berildi, siýaty bozgunlyk status dilenden soň, ondan ýoşluk bilen başlaýar. Onda da ýoşluk bilen başlaýar. Detine dilen o kadar. Antak sen ýykmanna statusyň da galýan wagtyň sen işiňe entek ne Ýewropa döwletleri goşulýar, ne Türkiýe başarsa seni alyp agaryp götüňe diýipjek aňyrlykka. Sen aňyrda Türkiýede bay götüňe sartyňa diýipdiler. Türkiýeden hem taňa gollaw ýok. Kimin onda Türkmenistan taňa gollaw berýär. Türkmenistan näme ýetýände beýlek aktivistleriň hiç ýetine rehem etmeýän Türkmenistan, Türkmen rejimi, beýlek aktivistler ele düşdi, olar ýok edýän. Gümgüdene giderip oturan, ana gitti biziň birgiden nemelenmedi, aktivistler. Olar gümgüdene giderip oturan Türkmenistanyň diktator rejimi, meheme gan olacak mehemeti, ala etdiň çağalaryny aýalyny çykaryp berýär. Şoňa düşündürüş barmy? Taňa düşündürüş ýok, haramzada sende, düşündürüş ýok. Ana sen şo taýda gutordy, sen hemme men statusyň şo taýda gutordy. Şondan sen terekeden 180 gradusy ütdi. Şondan soň sen hereketini ütdi. Ýani ondan öňem sen adam tatmak bilen meşguldyň. Ýani sen o zannyňda bar zatdy görnüp dur. Atamra Saparov satanama 2021-nji ýylda konsulluga satanama sen bolup çykdyň. Onu ma sen boyun aljak däldiň, o ýöne sen o satan adamyň wa konsulluk bilen baglanjykly. Biziň aktivistlerle hüjüm eden 2021-nji ýylyň awgustynda, 1-nji awgustynda Ediza hüjüm edip, ağzını burnunu garagan edip, birgiden adamlara ýanky şaýkalaryny ýygnap getirip, hüjüm gurnan kim konsullugyň ýanyna? Şiraly Sadikow. Şiraly Sadikow diýen haramzada şo konsullugyň tarapyny tutup, şo taýda biziň aktivistlerimiz ağzını burnunu garagan edip, bara ýenjik goýberenden soň, sen şoň bilen ýakyn gatnaşyk taklap, sen şo taýda adyny gidläp beren başga bir aktivistimiz, Kaşpirovski lakamyny ulanyp beren Atamrat Saparowyň adyny 21-nji ýylda tatypdyň diýen şo. Onam sen ýüzüňe durdy soň. 2022-nji ýylyň sentýabrynda ýüzüňe durdy aradan 1 ýyl ýaly wagt geçen soň. Senin boýnuň almaly boldun ýüzüňe duran soň. Soň näme diýen bolup bahana tapdyň? Men oňa familiýasyny bermedim diýende. Familiýasyny bermeňdi de adamlar ýam tapyl ýa Atamrat adyny berdiňmi? Şo taýlarda aktiv hereket edip berenden içinde o ýam soň adresini ýa e-mailini al, sen onam näme berjek ekeniň? Ýa-da men diňletdireýin. Men ýa familiýasyny bilmedim diýe, familiýasyny maňa aýtmady diýe da. Men aýtdym ataňyň familiýasyny bilen moňa diýdim diýen da. Familiýasyny bilen bolsam men berjekdim diýip gurrun edýän. Familiýasyny bilmeýändiň, berip bilmeýändiň. Adyny bilip ýetişipdiň, adyny berip ýetişipdiň. Näme üçin? O sen aktivistlerin birinden alıp birine versen boljak, ýöne sen berýän adamyň wa oň adyny berýän adam. Ol dekdüň biziň aktivistlerimiň üstüne hüjüm edip, öňem konsullugyň görkezmedi hüjüm edip, sen ina men eginleşlem diýip beren adamyň agdyny burnuny garagan edip, käbirin ketelana düşüren haramzada ol. He? Sen näme şu ala etdi şol adama, şolar ýaly bir haramzada rejimiň adamyna adyny berýän. Näme üçin? Şunu konsulluga ýetir diýip berýän. Şunu ilçana Amerika rejime mekeme yetir diýip berýän. Ýöne rejimim sen götüň açdy. Indi häzir götüň açmaýar rejim sen. Sebäbi rejim bilen sen hakyky dagawora giren adam. O döwürde senin tek rejim bilen dagawora girmäkäň, özüň şolatlara okuyup bildiň görkezdiň. Soňra näme bilen düşündirdiň şonu? Näme bilen düşündiripdiň ýanky sataňda şoň adyn? Ay buların Liverpool'lar olanlar üýeçi üýşe ha aktivistler ýöne Liverpool'lar bolup üýşe men gaharym getirýär diýen bol. Şolar ýaldatlarda ýöne koýjada gaharyň gelenine şeýdip adam satyp bilýän bolsaň 1000 tane adam näme üçin sana ananmaly? Näme üçin 1000 tane adam taly bolanmaly? Adam familiýasyny ýüzüni görkezmeli. Ine men adamlar şoň düşündirjek bolýan adam. Hana şo Şiraly Sadikow diýýäniň ýüzüne batyşyna terediň şoňa ine Nuryň ýüzüne. Nuryň boyun alyşyna terediň.
Çağalarımdan and içen Nuri, çağalarımdan and içen. Sen verdin. Özel 2-3 gece havarlaştın. Sen dedin ki 2-3 gün havarlaştın. Sen dedin ki bu millet barazlık edi otur Dur Sultan bilen. Ne bileyim lebap çat dedin, o dedin, bu dedin. Benim hem sana aydan zatlarımı özüm bilene. Senin hemen aydanlarını bilen mesela oturamam. Seralay. Menin familiyasını bileme o. Men nereden sana aydayın olsam? Tamam sen adını sen verdin mi şunun adı bilen taptım ben. Adını ben verdim. Çünkü onun yalan söyleme. Familiyasından verdi deyip yalan söyleme. Men sana ayda oturuyorum. Adının men ettiğini söyleydim. Başka adını bileme ok men neydim. Bula şu 2021-nji ýylda satyp 2022-nji ýylda fyrt açylan waka ýa Nuryň fyrtynyň açylan waka. Ondan hem bir ýyldan häl gowrak wagt geçen soň ýene bir görgülini açaryň adyny ýa aýtma diýip Nura fyryn aýdan bir aýal we family ýa hem telefonyny berýär buňa. Soň Nura maňyrda organ işgärler bilen organ işgärlerini adam satyp beren bir haramda da bundan Nurdan doğruya da Nur onuň tanany o. Şola ýa telefonyny bersene diýär. Ola telefon berip goýupdyr da ola ýa. Ola ýa men telefonym mara istendiň adama ber diýip beren ama. Ona mı soň ýene ola ýa gelip ýüzüne goýýar Nuryň. Onda da o taýda da Nur boýnuny alyp otyr. A men ýetinim tanamok, onuň tanamok ber diýdi, ol berip goýberdim diýip. O sen ýany ber bir keseden biri gelip ýüzüni görkenmen zat etmän. Ha o maňa bersene şoň danlaryny bermeýän kömek etjek diýip bir gelse sen bermedim. Öýüňe maýdy oturdyň men ol adam tanamok diýip. Onu o tanamayan adamyňa şolar ýa şahsy maglumatlary şeýdip aňsatlyk bilen berýän bolsaň, häzir seneme haş etdiň arada. Müň sana adama, müň adam toplamaly biz. Aýra adamlar gaýrat edip bir de açyň ýüzüňizi açyň diýen de. Olaryň onu ýyzy satyp oturmajakdyňa bir keseden bir ýere gelýärdiň. Bore menem goşuljak şol adamlara. Ha o Türkmenistanyň adamlaryň şol adamlaryň ispirini ber. Men sana ýüzüm görkezjek däl, ýöne men şolarla gatnaşajak, menem kömek etjek diýip berjek keniňe. Berýän ekeniň ana. Ýüzüni görmeseňem, kimdigini bilmeseňem. Ha? Soňra ýüzünden boýnuňa alyp otyrdyň. Na, ola ýalyň şo görgül aýalyň bu ýüzüne diýen zadyň teredi gödüm, boýnuny alýar şo. Ne de şoňuny sen ýitirmeli günüň mehamen iskadara. Maňa sen nomeryň sorady kömek etjek şoňa näme bar? Maňa eýle diýme. Maňa ýör bir bilen dostlar. Men onuň tanamok, men seni tanamok. Men senem tanamok, onuň maňa jaňyly elime, onuň men nomeryň bolýar. Maksat köpken ýewlen bilejek, o diňa kamdan işläp görmem diýenler. Men ol adamlar kimdi bilen? Ýöne meni begendirýän zat şolaryň şu ýanky talip hem Nuru bolup adam ýygnajak bolup müň adam ýygnamaly adamlar ýüzlenip ýüzüňizi açyň maglumat beriň diýilende men bar şu Hudaýa dua etdim däre Allah jan şolara uğraşmasyn. Esadan hem Nura uğraşmasyn ýöne talip başda Nuryň biljeğini bilýänler. Ne talip edilýär Nuryň edişi ýaly beýdip aňsatlyk bilen adam satyp oturanlar ýa sana onu berer diýip nemede mok. Ýöne talip bu taýda bir hili Hadi talip barada sorar handa näl garaýan talip şey bir giden aňyrda korrupsionerlik ama götüni açyp otyr olar hakynda maglumat berýän media diýipmi. Bir de talip çykyşlar ýaly başda men çykyş edip uramdym. Maňa ýaman köp adam ýazdy içinden çinonluklar ýazdylar da. Men şu meselede bir zat aýdaýyn. Bular näme media içindäki çinonluklar. Orfiýetde edilýän zat diýär. Men orfiýetdäki tiýat wakalary öwrenýän, gat köp gatlanary öwrenip gelýän. Şu taýdakine korrupsiýa göýrüş eden bolýarlar, zat eden bolýarlar. Onuň oýnatky jurnalistler, blogerler wa. Bular näil bolanýa? Orfiýetde bir klan başga bir klanyň aýagyny gazjak bolsa näme diýär? Blogerleri opozisiýonler bolanýarlar. Bir ýeriniň pokunu açyp oňa getirýär. Öýler aýdan ok. Ýani şu bir klan, baý klanlar bar da, biznesmenler bar, telekeçiler bar, ýeneler bar. Ya organ işgärler we bir-biriniň aýagyny köp beren, şoň ýügedi aljak bolup, ýa şoň biznesini elinden aljak bolup, zat etjek bolup da, ýa-da bazardan gatyp çykarjak, o konkurentler bar da, bazardan gatyp çykarmak üçin aýagyny köwlemeli, derýal etmeli konkurenti. Ondan öz haridyny tatýan üstünlükli. Şuna bir giden taraplary bar da. Şu meselelerde bular näde? Şonu edýän adamlaryň öýleri bar. Öýleri edýän ok açyk çykyş edip. Bloger, opozisiýonerler, aktivistler ýüzlenip şolaň üstülen maglumat çykartdyrýarlar. Bildiğinlik bilen. Öýdatlaryny aýtdyran oklar. Ondan ýanky şoň netijesinde
konkurentlerinden dünyalar yak bir klan beylek bir klandan dünya türme awastır ya awa yankın emleğini al ya yankın ya da son eyle oturan nemelerini al ya vüdi pelteni da adını eyle ya bir neme bir haramzada beylek bir haramzada şonu da şeyden bulunyalar men bada da gatı beret bolan tamam bu teknoloji yan maňa çykyp başlanlaryny şo yan men 20-nji ýylda şey YouTube'a çykyp başlandy maňa ýetipdiler menin barlap başladym bu adamlar kimler bolýar bir adat adam bolup bir bolýar bir ortak grupdaky bir öz aýlygyna gündüne ýaşap beren bir adam bolup maňa çykýan bolsa aw şu bolup beren adalatsızlyklara içi ýanyp jany ýanyp halkyň ýagdaýyna ýüregi gelip edýän bolsa onda bolýar öýde maglumat alyp bilýän bolsa şol urda da ondan uly hyzmatdaşlyk edýärler. Ýene aýdaly Murat düşen filan men hyzmatdaşlyk etdim. Ýene bir kıtany adamlar başa taýdy. Maňa maglumat berdiler, berýänler, amma hiniden berýänler we men olary her türlü ýollar bilen barlak gördüm. Bular kim? Bular öýler wezipeli bolup ýa-da organ oturup zat edip bir-biriniň aýagyny koýýan haramzadalarmy ýa-da halkyň bekýidi üçin alada edip janyny gaýdyrýan adamlar. Köpüsi şo maňa ýüzlenenden köpüsi sistemaň içindäki adamlar bolup çykdy da. Gizlemediler. Yöneten bolýan olar näme diýen, olar hem halkyň aladetini diýär. Görünip durur halkyň aladetini diýen adam däl olar. Ondan olar bara ya seni maskar etmek üçin yalan maglumatdan berip bilýärler. Şular ýaly da diýip bara ýoklady, bara edip bilýärler. Ya da hakykata da berýänlerine de sen şo biriniň aýagyny koglap şoň ýerine nem etmek üçin hem edip bilýärler. Seni ulanýarlar. Iň soňunda bolýa aýdaly bir korrupsiýer ýok etdiler. Yerine başka bir korrupsiyoner geçti. Düzelýärmi ýagdaý? Düzelenok. Ýagdaý düzeltmek üçin Türkmenistan ýaly döwletde ýagdaý düzeltmek üçin ýurdun öz sistemasyny dolanýar sistemasyny düýbünden ütletmeli. Sistema diňe bir ýagdaýda işläp bilýär. Kadaly bir sagdyn ýagdaýda. Ýankydatlara göreş meselesinde de. Adawlak metduata, telewizioniýa, ýagny habar herişdilerine adawlak erkinlik berip şolaň arada tankyda da ýol bersen. Häzir tankyt etmäge diňe bir klanyň, diňe bir maşgalaň haky bar, ýagny Berdi Muhammedow bilen. O taýda iki tany haramzada tankyt edýär. Ya Haserdar ya da Kakasy haram bol. Başga tankyt ýok, tankyt edýän adam ýok. Emma hatta Sovet döwründe de inezi yarama diýilýän Sovet döwründe de tankyt bardy. Men aýdýan biziň gazetde işleýän döwrümizde de tankyt bardy, bizden gorkýadylar, şinoluklar, korrupsionerler. Rayon gazetiniň hatta etraf gazetiniň habarçylarynyň gorkýadylar. O ýok aňyrdaky merkeziň nemesiniň habar terişleriniň işleri hakynda beýlede dursun da, gurrunam ýok. Ya tankyt bardy, tankytdan işleýärdi. Şol tankytdan gorkawam düzüp işlejek bolýardylar. Kemçiligiň bardygyny üst açylsa da çykarmaga da ruhsat berýärdi. Häkimiýetleň öýler çykarmaga şonu paş etmäge ruhsat berýärdi. Şoňa garşy bolan okdylar. Hatta şolar ýaly derejede de ýol berildi diýjek bolýan. Ýagdaý gowlup tarap ütdü. Bir gelip biriniň bir gün adamyň hukukyny kemsetdimi ýa-da emleğini aljak bolýam, oň açan şirketini, telekeçiligini aljak bolýam elinden biznesini. Gurnan datlaryny, ýola goýan datlaryny talajak bolýam. Şo datlar barada ýa-da ugura şoňa öňüni almasyn, şoňa päs gelip bermesin. Faktlar bilen şeýdip görkezip başla, baý düzelýär. Men diýjek bolýan adam sistemaň özüni şeýdip içinden düzeltmesen wara, bir haramzadanyň beýlek haramzada bilen çalşanyň bilen. Bir haram ugryň sırtyny açyp bala beýlek onu wezipeden giderip oň ýerine başga bir haramzada gelen bilen ýagdaý ütdän o. Ol bir doňudyň gulagundan alyp guýrugyna gelmän ýaly, guýrugundan alyp gulagyna gelmän ýaly bolýar doňuzlygyna galýar ütdän o. Ana şu ortaýetde de men habar blogerleň habaryny hem aşagyndan ýazýan çykyşlarynyň Andrei Karaulov diýip birler bar, meşhur jurnalistler. Aýagallygyna näme diýär? Öne Putiniň ne hökümeti diýär, garaşyň ne diýär? Birgiden korrupsiýalaryň korrupsiýa üstüne açdy diýär. Birgiden şunu işden güdirdi da. Taň sere diýän bolýan. O bir haramla, bir klanyň ýerini başga klan alyp otýur. Ol konfiskasiýa edildi diýär, ugurluk pullar konfiskasiýa edildi diýär, taň sere otýurdum bolar. Hahabat diýär bolýan, ýa-ni elan edilen başda prokuratura tarapyndan elan edilen Müçer alıp pulun müçeri arada 400 milyar dolar 400 milyar manat konfiskasiýa edildi diýip Gen prokuratura elan edýär.
Soňra miň soňunda hökümet hasabat derende de parlamentiň önünde gozduma. Tähelçejik ýanky konfiskasiýa edilen puluň hasabatyny berýär. Onuň deputatlaryň bir topary gowuk tuzurdular. Aha duraw diýär, baş prokuraturam beren hasabatyna bir san görkezlen 400 milyard manat. Berde sizin berýän hasabatyňyzda da joana 1 milyard alypdyr. Agalan nirde diýip bara. Häzir hasap soraýarlar. Iň bolmany ortaýetde şol deputatlar şo meselen galdyryp şolaryň içinde çykyş edebilýänler wa hökümet häzir zap neme goýberdiler, talap goýberdiler, zapros etdiler. Deputatska zapros ya deputat talaby diýip. Häzir şoň netijene garaşýarlar. Men diýjek bolýan adam bara. Ortaýetde hem has gowy işlemeli bolmaz. Häzir o puluny neýini tapmaýarlar. Men diýjek bolýan adam hatta şo pulu konfiskasiýa edenlerine de şo pulun wara döwletiň halkyň bähwidi üçin işler ýaly, şo büdjete gelir ýaly, pulun gelmegini üçin etmek üçin hem tanqid gerek. Azat media gerek, azat söz gerek. Şo bolmasa sistemi üýtdäni üýtedi bilen. Şoň üçin wara özümiz wara, bular özlerini köp bawatda ýankyýaly öz ara çakmışyp gören nemelere oýnatdyrýarlar da, şolaň berýän maglumatlaryny çykaran bolup öýle bir zadyň üstüne açan ýaly edýärler da. Bolýa, onam gerek, o tanqidem gerek. Sebäbi näme üçin? Ertek gün ýanky uğurluk edip beren şu haramzadalar öz sırtlarynyň açylmagynyň gorkup bir azajyk taklanjak bolmaklary mümkin. O sistemaň üýtmekde bu tanqidiň näme üçin gerektigi? Ine şu daşary ýurtdan berilýän tanqid ýaly tanqid ýurduň içinde bolsa baýdydelere. Baýdydelere. Ýöne men diýjek bolýan adam bloger bolup aktivist bolup özüm bilen o wagtda bir klanyň beýle klanyň aýagynyň aşagyny gazmagyny oýunjak ýaly oýnatmaly. Halkyň bähwidine bolajak ýagdaýlarda bir işlejek bolmaly, şonu ýaly bir zat etmeli. Oňa şunu tek pikirlenmeli. Ýöne men pikirim ýanky ýaly, men oýnajak bolurlar da ýanky klanyň wekilleri men düşündim. Yok dedim, men dedim, siziň dedim, ol bir ýeriňiň dedim, sırtyňyzy köglemek işini men nemetjekler. Gatnaşjaklar, men özümi dedim, oýunjak ýaly duýýan. Tiýä haramzada adam ýüzükçe adam maňa. Halkyň ganyny sorup beren haramzada ýüzükçe bolan wara, şu haramzada bilen men hazmatlaşyk edetim beren. Men şoň diýen ne dedim beren. Men özüm şoňa ýol bermedi. Bular men pozisiýam. Indi ýanky mesele gaýdyp gelýärse, ýanky indi bular adamlara ýüz tutdular. Ýanky şunýaly nemetdiler, ay eýdiň beýdiň ala gelin adam toplaýasyk gördüler. Soňradan iň soňunda bolmajagyny bildin de ta ýanky Nury. O adamlaryň da açanok. Men şoňa men aýdýan men duga etdim. Şoňa bir açmadym. Şoňa bir adamlar beräýmedim diýip. Iň soňunda bolmajagyny bolup näme etdi bu? Aradan 10 ýaşyň geçenden o 23 fevralda çöküşeden bolup näme diýe? Indi adamlara sataryalatlaryny alyp bilmedi. Indi näme etjek bolýar? Provokasiýa etjek bolup nowatlar edip Gurban ular söýüň diýe. Gurban ular da terdara da ejelerine söýüňme hakyny da diýip çykyş etip başlady. Gördüňiz näme şonu? Görmedik bolsaňyz onam dinleň, oňa gözüňizden pikir ediň indi. Başga bular ýaly çağırşy näme üçin edip biler şo. Vatandaşlar men size bir zat aýtjak. Hawa. Bara mokmen Türkmenistana oturup zehirlep şey size var bokumaty oturýan inni. Inna eçen kendi manada viza çykdy, viza açyldy buladım. Viza açyldy. Vatandaşlar, Gurban Gulynyň serdarynyň ejesine sökme hakyňyz badyr vatandaşlar. Men ruhsat berýän şonu. Ýanky şol nur haramdadan ýanky sözlerine näme düşünýärdi adamlar? Näme diýe? Bulara diýe söýmek üçin indi viza da açyldy diýe. Viza da açyldy. O näle men şo tane düşünmedim. Bu keletaňyň bu bannoýyň nemesine şo sözlerini düşünmedim. Öýdene viza açylyp durmy? Öýde otak viza alyp baran o, ýa ýurduň içinde otyran oňa viza gerek gäle. Ola boskunlyga garaşyp otýar. Oňa viza gerekde. Viza açyldy diýmek bilen bu näme diýjek goýa? Ýani bulara söýmek üçin ýol açyldy diýjek bolýar. Näme üçin ýol açyldyr? Ola şoňa şonu ýaly düşünýärler. Buların Gurbanlyň terdaryňam ejesine ýetmek üçin ejesine söýmek üçin ýol açyldy diýdi. Şeýle düşünelýär. Näme üçin näme esasynda ýol açyldy? Döwlet lideriniň ejesine söýüň, bajatyna söýüň, şol näme bolýar? Adam hukuklaryny goradyň bolýar, he? Ýok, ola Jinayet kodeksiniň nämesi bolýar, bir maddasy bolýar. Ona şo bolýar. Ýöne adam hukuklary üçin göreş bolan ol. He? Bir giden başga usullar bar adam hukuklarynyň kanuny ýollary bar. İnferedin bey maksadyna ýetibilmedi. Adamlaryň atlaryny toplajak boldy, ýüzlerini açdyrjak boldy. Müň adam gerek bede. Ondan biz baryp öwrüşe ýa revolýusiýa diýýärdi. Bir adamam açmady bunu.
Indi bu näme etjek bolýa? Bu hökümetin aňyrdan berilip oturan görkezmesi var. He adamlar sen anamyga girip açmadymy? Bolýa. Indi näme etdirip bilersiň? Bir potensial ýagdaýda şu Türkmenistan hökümeti ol başçylaryna ýigrenç tutup beren adamlar bar bolsa, indi bular şonu açmala. Indi buňam ady bar. Buňa anany buýup beren şey dip bir var, sektantlar ýa din sektantlar ýa nimeler var, buň öz sektatı var da. Indi bunam bilýän mehemeler. Ana buňa näme diýen, nikademy. Men analiz edip oturýaryn, buň logikasy var, buň hereketiniň öz logikasy var. Indi goýunly diýär, çykar ýalet diýär, füýür ýalet, kanun bodal ýalet diýär. Onuň potensial ýagdaýda nähili bir şu derejede adam bolsa bular ýygnamaly, bular näme etjek bolýar? Şu jemgyýetiň içinde şu işlerine kituk saklap, şu diýmekam diýip beren adamdan öýdem, olam güýç. Indi şolary ýüze çykarmaly. Möhemme eýitmeli şolary ýüze çykaryp ýygnamaly. Aw. Atlaryny toplajak bolup bolmady. Indi näme etmeli? Füýürjek bolmaly. Şu içinde kituk saklap beren, ýigrenç tutup berenler belki ýarlar. Belki nura uýup beren sektantlar var. Buň nemesine bundan eýem şahsiýet kultun döreden adamlar. Belki nuru ýüzlense, belki şolar çykmaklara mümkin. Daşary urtdan çykdan, içinden çykdan, töwdünler. Jinayet kokjelyň maddasyny bolsunlar, bir hem ýygnal etjek, etýärler. Bu şo maksat bilen edip otur. Buň bas aňyrtynda başga maksat ýok. Başga maksat ýok. Ödem höwýän näler şo taýda. Öde ýok. Ýöne töwg maňa diýdi, men niýe ruhsat berýän diýär. Diýmek töwmek meselesi buňa bagly ekeni adamlar şeýlem bu. Şoňa mara sonra berýän ýok. Şon diýär da, sen ruhsat berip bermedi ýaly, sen kim ol? Bir senden ruhsat alyp töwmelmä birine töwjek bolsam diýmeli. Hiç diýän nädir? Şey dip döreýär, diktatura diýilýär. Şey dip döreýär ýalaýjylar, elip beýänler. Ertek gün ondan şu atlara gödünüm oturanlar var. Ertek gün şular ýaly haramlada guş geldi diktator ýa-ni prezident bolsa da şonuň elini epjekler, şoň tarapyny ýalajaklar, şey dip peýda bolýar. Ýeke tora berýän ýok, şular ýalatdy. Ýene çapakçylar muňa garpyşan bolýar, emma şuň töweregine günap şunu gollap oturanlar var, şoňa duýgu doşluk bildirip şunu adamlaryň aladat ne diýär diýip oturun. Şular ýaly öte geçmeleri diýäram bol gödünüm oturýarlar. Şoňa gödün ýummalar. Sizin öýdüňiz şoňa bara diktatorlyň statusyny berip oturýardyňyz. Ýa-ni şundan ruhsat almalygyny duýgu döreýär. He, bir zat diýjek bolan şundan ruhsat alma feýjek bolan masa şundan ruhsat almalygyny düşünjän döreçek bolýar. Asoň näme etdi? Bunu amram geçmedi. Indi bular dinarlaryň duýgusyna diýmek üçin çykyş edip başladylar. Oradan edil, orada bayramyň ýungyany bir 10 kun galy bolýan. 18 Mart'ta mı hemen çıkış edip ayıldıydı. Yine de talibim çıkış ediyor, bulam çıkış ediyor dedim. Allah'ın adını ortaya okup, dinarlan duygusuna diyen olup, Allah'ın diyeni olur diyen olup, nuri. Allah bizim işimiz uğru ne der diyen olup, 30 Mart'ta iyiden saat 7'de bayram namazını okup, yani köşke taraf yola düşelim diyen olup, ödem ne diye düşün diyene yola düşelim, çıkış edelim, çıkış edin, yığınansın diyen olup. Etelin ödem kakut da hadir barjak gali düşünjede ödüyor. Ödem terin yani Hudaý hon dinar adamlaryň duýgusuna degip edýär şol. Indi şulara şu oradany ara sokup Allah'na mara sokup birazcık adalatsızlygam şeyden bolup ara soksak belki bulan içinden hem tapylar. Heredin mehemäň nemesin. İlk adaty nemeleň içinden gözlüyor adamlaryň içinden. Indi belki dinarlaryň içinde badyr. İçindeki tuzaklap ýarlajak. Belki şu taýda Allah'ın adyny bir iman batly gatanjyny jeýdişdirip bir garym gatem edip nemedik goýberse belki bular içinden hem çykar diýip her hil variantlarny tiňap görýärdi. Ene onuň ýanky şolar ýaly çagyrş edýär, ödem ünferin. Üýşüň diýen ok. Aýbyr nägileliňiz beýan ediňem diýen ok, teredin ünferin. Şu diýär zalim rejimden dynyň diýär. Zalim rejimden dynyň diýip çykyş edýär. Berdi Muhammedowyň rejiminden dynalyň diýär. Beýdimek näme? Şuň diýen edip şoň çykyş eden bolsalar adamlar. Mehemen görkezjeklerdi näme diýen? Siz näme üçin çykdyňyz bilýärmi? Berdi Muhammedowyň rejiminden dynyň diýilen çagyrşa boýuna gidiňiz. Beýdimek näme? Bir kanuny adada döwlet agdalyşyny etmek üçin çykdyň. Şonam nagtaýa, ünferin şoň sözüne, ýürüýte nagtaýa şo sözi.
Yani şolardan dynyň, şonuň başyna ýetiň, soňuna ýetiň diýe. Şonuň ünferim. 30 Mart ýerden saat 7-de mesçitlere üşölüň, hem bayram namazyny kılalyň, hem şu Berdim Komedowlaryň rejiminden din alyň. Bir da adiýatdan çykarmaň. Ýeki tek güýçlü beýik biri bardyr. Diňe Allahyň dini bolar inşallah. Vatandaşlar gayret edelim. Aktivni bolalım. İnha data, daşarurtaki illeştirme sizlerin barmaňyzy isleýär. Şu 10 gün töwerek wagt var. Size yeterlik bir wagt şolam. Eger barmagy isleýänler baý bolsa. Baralyň ýurdumyzda, baralyň vatandaşlar. Baralyň, üýşöliň we bu zatlara dur diýeliň. Goý orada bayramy bilen bilelikde goşa bayram belli alyň. Şu zalim rejimden dünýän bayramçylygymyzdan bolsun. Yine bir gedek gaýtalayan adamlar şoň aýratyn sözlerine ünferiň. Näli provokasiýa içerýär adamlar. Öýde barjak ýalşyk şey diýär. Baralyň adamlar diýär. Baralyň adamlar diýem gaýtalaýar. Baralyň diýär, daşarnaklara da çagyryş edýär. Öýden barjak ýal edýär. Hamalarny elinen ha biledine malan ýaly. Goşunda ýygyna oturan ýaly. Gurun edýär tebe bar ýok onun kun wagtdaly diýip öýde aýdyp otýar. Orada bayramna 30 Mart'a 10 kun galy diýip öýde aýdyp otýar. Baralyň diýär. Öýdem hiç il ýola düşmeňem arada neden adama meňdäni görkezsin. Şol ýogurda şo günler bilet alan bolsa baralyň diýenden sen elinde bilediň taýýar bolan. Aýdala adamlar bardylar da senem ýok. A sen eýýam ýola düşmellämi? Sen baralyň diýen bolsaň sen ýola düşmellämi? Öýdem daşary ýurtda takdirlerim içerýär. Gidiň diýär. Şo men baralyň diýär, gidiňem diýenim baralyň diýär. Ondan ýene bir gedek gaýtalaýar. Ýene bir gedek gaýtalaýar. Berdim Muhammedowyň rejiminden dynalyň diýär. Şo taýda. Näýiler kullereniň diýen ok. Planda da talaba medeliň diýen ok. Berdim Muhammedowyň rejiminden dynalyň diýip soňunda da näýil söýlen dyňya. Şu zalim rejimden dynýan bayramçylygymyz bolsun diýär. Şu orada bayramy diýär. Goşa bayram bolsun diýär. Hem orada bayram bolsun hem diýär şu zalim rejimden dynylýan bayramçylyk bolsun diýär. Görýäňizmi? Diýär basyp alyň diýär. Şolary ýok ediň diýär. Şonu mesleň şolar seherlädir galan bolsa, jinayet kodeksining statýalary hatarlanyp dur. Ine bu edýän provokasiýa. Şo daýda öýden barmaga da hiç il ýalanmady adam. Men şonna da dogry maýdaýyn. Şungur provokasiýasyna gidip bir o neme dämesinler adamlar. O adam seredin adamlar. Men näme üçin şo datlaň şu Türkmenistanyň içinde şu sehel deportasiýon we näme boljany bilýän. Adamdan gözüni gorkoz jok zat ediljek bolýar o taýda. Düşünýäňizmi? Ine Murat Düşemew 2021-nji ýylda çykyş edip başlady. 2020-nji ýylda ýam çykyş edip başlady. Onuň men şonu 2021-nji ýylda ýam buny ýygnadylar. Ona men şonu Murada duýurdum. Ol maňa çykyp başlady. Men bilen gepleşige de gatnaşdy. Men öňünden meni duýdurdum. Sen diýdim o nirde ýaşaýan unutdum mu sen o Türkmenistan içinde sen diýdim teatr partide ýürütjek diýen adamlary çagyryş edýän. Ýöne diýdim kanundan diýdim 2 gramym aýaňy diýdim gra sowaýma diýdim. Kanunum işläne o taýda. Ýöne kanundan näme tähelçe çykaýdan sen bahana berýän diýdim. Bu taýda Nuring diýen adyny seredim. Kanundan çykkan da çagyryş edýär. Murat Düşemew ýygnadylar kanunyň çägine hereket edenledi. Kanundan çykmady. Kanun boýunça partiýa döretme, gurama döretme hakyň var. Öz pikirini aýdyp, ýöwlet adalşygyny edeliň diýip çagyryş etmedi. Ýöne diýdi alternativ bir partiýa döretiliň, gelin goşmaça bir partiýa bolsun. Men niçin şoň partiýaň öňüne çekme taýýarny, guramaçylyk nemesini komitetini döretiliň, registrasiýa etdiriliň, gol toplalyň diýip bara kanunyň esasynda ýol berilýän zat aýdan üçin ýygnap 4 ýyl wagtlar. Şoň üçin. Bu taýda bolsa Berdim Muhammedow filan diýe soňuna soňun ekeliň diýip otýar. Şoňa da seslenip ýadyr çykaýdan näme boljak belli. Şonu Nuri şon bilmän edýär. Nuri şolan aňyrda kowlunyň başyna ýeten zady. Kanunyň esasynda hereket edenlerde näil bolýany bilen okmy? Bilip aňyrtyna ýetdiýär. Aňyrtyna ýetdiýär. Bu ýöne missiýany ýerine ýetirip otýar. Şo potensial ýerde ha rejimden tähelçe bir näil bolan adamlary ýüze çykarmaly, ýygnatdyrmaly. Inni bu problem başa barmady.
Onun näme diýende 30 mart gutormak günnüden tek gün soglunanak belki aňyrda protest çykanlar bolanlar. Oňa da garaşyp maglumata garaşyp oturman wara. Şo eşitipdir, buň diýeni bolmandyr. Hawa, paýtagtda Aşgabatda adamlar topar bolup berdim Muhammedin köşmüne hüjüm etmeýändir, şoňa tarap uramandyr diýinlerler. Buň pikirçe näme bolmalyşyn? Diýdimi? Buň sözi dessine ýere gaçmaka gapy alyp bular algamala diýinlerler. Fakkallaryny, tarmyklaryny allap, donlaryny galadyp algamaly. Onam etmeýändirler, onam ýetiripdir buňa. Eýdiň munyňa hiç kim ananmady. Indi bulan baryp ýene de nowatda kedek bol. Ärine näme diýen, ärine öýkelen şermende hele bolar. Öňüm men aýdyp gelýän. Näçe çegedek hoşdoşdy, näçe çegedek hoşdoşdy. Soňky 5 ýylyň dowamında men öz biljime görä, men öz bilýänime 7 çegedekden hoşdoşdy abi. Ýene şo 30 martda çykan bol. Näme diýen bolýar? Sene fida diýen bolýar, men diýen metmediň, indi menem seniň aladan etjek. Men tiýat hereketden dol çekilýän beýan edip ýa, ödem ýokurunda da ýa, men tiýat hereketden çekilýän. Men şonu da bilip oturýan, bu gitmejekdigini. Ondan öňüm men 23-nji ýylyň nemesinde de gepleşik edemdi ahyrynda. Men şonu da görkezdim, şonu da hoşlaşdy abi. 23-nji ýylyň noýabrynda ýadyňda şem hoşlaşdy. Näme üçin hoşlaşdy bilýärmi? 23-nji ýylyň awgustynda şol Farhadyň gidýän ýylyňa Tomsonda. Ýa awgustynda bu aýalyny çağalaryny getirip beripdir. O ýöwdeli tek edilýän ol. Haram näme mehmeň işgär. Şoňulen ýem ýakyn hyzmatdaşlyk edip berkä bir iman satdy abi. Şonu da şoňam urgaly bara ol näme maksat baýym brady deportasiýa edilmeli. Ya bulan sırtını açıp uğradı. Bu ödeli bilen Nuri. Bundan mehme duydu da mehme şoňdaşyna geçti de. Näme üçin bolmadan maksat baýym brady mehme o puara. Ütös çykyş edip berdim ýok. Bir iki ýerek çykyş etdim men kanalymda. Başga bir ütös onu çekiş edýän zat ýok. Ýöne bulan sırtını açıp berdi bu ýugaçlyk bilen. Manam duydular da bulan öz kuratorlary var, bulan hogonlar mehme. Bunun daşyna geçdi de ýygynadylar. Ana şoň ýerýanam näme açyly bu aýalyny çağalarym getirip gizläp bereken. Aradan bir 2-3 ay geçen aktivistler buň üstüne açyp maňa habar etdiler. Menem gepleşimde aýtdym. Buňa töwerene geçdiler, daşyna geçip sonra berýärdiler, ol näme etdi? Ýam şoň näme edir men gepleşim ýa. Ay adamlar Tide men goram bolýar, ne de goraňdyk. Men onu gitdim la näme la diýen bolup bara. Şo taýda ýam sypçyklyk edip şu adamlaryň nemesini köşeşdirjek boldy da ara bir köşeşdirdim. Ara bir pauza berdi. Şu ýanky temany ýatyrmak üçin o çağalaryň aýalyny çykmak bilen baglanşykly mesele jogap berip bilmedi. Şonu da hoşlaşdy. Onam dinleýän şonda ýanky ärinden öýkeleni neme ýaly. Şermenne hele ýaly bolup eden hereketine. Atama aradan bari ýok bir 3 hepde geçip geçmäke ýene de izni durup geldi. Şu efir meniň iň soňky efirim watandaşlar men size aýdaýyn. Mundan welek men efirde de görmeýäňiz, siziň araňyzda da ýok, siziň öňüňizde de düşük adam ýok. Mundan welek men efire garaşmaň. Menlik meseleňiz bar bolsa, menlik sorajak zadyňyz bar bolsa, meniň şuňa çenne eden çykyşlarymy dinleň. Şo taýda Badyr hemmede. Düşdüňiz? Indi görýäňiz onna bir hoşlaşdy 23-nji ýylyň nemesinde. Ondan öňüm bir näçe gedek hoşlaşdy. Soňra bir sözüňe ýygyna durumdan ýene gaýdyp geldi. Ýöne men düşündirdim ýa bu gedek 23-nji ýylda näme üçin hoşlaşdy bu? Köşeşdirjek bolup ýa adamlary ýa sonra günne sonra döre uratda ýa aýalyny çağalaryny getirmek bilen baglanşyp. Indi häzir indi nämeden bolýar? Adamlara görkezmärdi çykyň baryň basyp alyň Gurwanyny köşkünni çykmady. Indi ýene öýkelen bolup bir zat adamlaryň duýgusyna degmeler. Men aýdýan buň daşynda ýanky bundan bir eýam şahsiýet kultuny ýahanlar bar da. Indi şolaň duýgusyna degjek bolup görýär. Her zat etke men ýa gitdime diýip ýalbartyrjak bolýar. Bore galyny bir çykjak diýdirjek. Çykarmanlar bir zat edibinde bu adamlar. Şeýdik görýär. Awa indi ana bu soň hoşlaşýanam dinle. 30 Mart'ta eden hoşlaşygyny. Onu şo sözünde durdumy? Vatandaşlar şunça çağırış etdik. Ýa netijesinde görşüňiz ýaly rezultat 0. Şunça aýran sagatlarymyz, günlerimiz, gijelerimiz pujeken. Şunça çağırışlar eşitmezlige sallyňy da. Indi menem eşitmezlige salýan ekip bolsa. Görmezlige salýan. Özüm üçin olsa görüşür, ondan arkaýyn bolun. Ýa
başıma düştü. Ölümüm olsa mesele yok. Öne size cevap veremok bundan öyle. Benim de durmuşum yaşayan, siyasi arenadan çekilen vatandaşlar. Şu yolla kim kömek eden olsa, kolluk veren olsa, hemmesine sağ olsun ayyan, Allah'dan aytsın hemmene de sizlere de kıynanyan, doğru aytsam edil kollayanlara, yöne kalanlara kıynanamok. Hawa, ona hem şimdi bu sözünde durmadı. Bakın asam ne ememişin, yankı Alişir Sakatif filan, ola Abdullah ne mediptir, tutuluptur, inni şolan hukukunu goramalmışın. Geçsine ya şol 28 Aprel'e yam çıkış etti. Agon şoňul hukukunu gorap ne emetti bi? Yine provokasiya döretti. Bayda waskylap ne emettirjek boldy? Aktivistler hem şeydin diye. Hem şeydin diye. Ol Erdoğan'a söýüp otyr. Häzir Erdoğan'ın gaharını getirsen wara ol deportasiya etmejegem bolsa etere. Gaýta sen häzir abay siýasat etmeli, her hil ýollar bilen. Sen halkara guramalarynyň basy görkezmegini gadan, kanuny ýollar bilen her hil ýollary bara. Bu näme diýär? Heme Erdoğan'a söýüp nusga görkezip otýar. Hem söýüdürjek bolýa, gaharny getirmeli. Ýa-ni Erdoğan'ın rejimini, Türkiýanyň rejimini gaharny getirmeli. Türkmenistanyň rejiminiň hem hasam gaharny getirmek üçin baýdak basgylaya, hemem şonu etdirjek bolýa beýleklere. Birokda iki toguşan awlaya, heme halkyň gahar gadamyny oýarmaly, tutuş aktivistlere garşy, ine şolary döwletiň düşmany ýaly edip görkezmeli, watan dönükleri ýaly edip görkezmeli. Hemem rejimiň siýasatyny dogry ýaly edip, dogry ekeni siziň bular ana watan dönügi ekeni, bular döwleti ýörenýän ekeni. Aynan aýyn hökümetimden diýip, aynan aýyn arkadagy serdarymdan diýdirmeli, diýmejek adamlara da diýdirmeli. Hem käbirler diýip başlady. Diýmejekler üçin şonu ýam diýip başlady. Anne öňüňiz gödüňiňe getirin. Hemme aktivistler şonu görürlerine eýeren bolsa näme bolar? Tutuş aktivistler ýigrenji boljak. Ödem şu baydak baskılarına da näme diýär? Şu da Alişirem ýörüte ýatly. Alişir şu adam otirdämi diýär. Ýatly ýa, şu ara fokda. Ne şoň şüne diýär niwe diýär da. Ana şu Alişiriň çykmagyna hal goşant goşdum şu. Goşant goşdum meni şunu goşar. Ziyan etmese goşant goşanama. Ona aňyrdan Gollandiýada şey diýip otyr. Berde ýene bir näme bar. Satlyk bir kysany nämeler bar. Eýem ştak çykyp satylanlar bar. Men satylan näme bar? Ştada ýaman gowy nämelenme, esaslanma. Inni ädir näme etmeli? Alişiri häzir bir giden adamlar häzir halat etmek üçin bu eden işden görkezýärse biz hem Alişir hem Abdullah'ny o bular kanun we tislat etmedi o bir diňe adamdan hakkı hukuku hakkında gurrun etti başka işler etmedi diýip otyr bolýar. Batayda o Kerimjik çykyp bar. Kerim Ismail. Ol Serdar Hojenepes bilen oturup Alişiriň o mundan 1,5 milyon odal oýun edip bara Kerime atan haywatyny alyp şey görkezýär. Alişir atayda näme diýär? Alişiriň mertebesine ýetdi, bir giden aktivistiniň mertebesine ýetdi Kerim boly. Näme etdi? Alişir Türkiýanyň içinde bir aeroportdan başga ýere gidip barýaka, aeroportda özüni video düşürüp men Frankfurt'a geldim, Germaniýa geldim. Kerim, hani senin nerkek bolsaň, niýe oturan bolsaň adresiň ber, men birinji görjek adamym sen, ina şu şappa adam sen nämäňe berilmeli şappat diýip, duluňa berilmeli şappat diýip, şappadyny görkezýär da şo taýda ýumrugyny me şappadym. Ina diýdiň oturwam näme diýär? Kerim Ismailow Serdar Hojenepes'ten haýyş edýär TikTok'da. Şonu tapyp görkezse ne diýär? Alişir hakynda. Şu wagt Alişir deportasiya lageryna otyrka. Janam gylsyny durka, akbal gylsyny durka şolar ýaly görkezmem. Näme şeýle edip bilýän? Özüňiz pikir ediň, özüňiz sora berin. Näme üçin şu wagt Alişiri bir huligan, bir bandit ýaly edip görkezäje şonu ýaly bir täsir galdyrajak zatlar görkezmeli. Yekecek Alişir şonu oýun edip diýdi. Ol Germaniýada gelen ok, geljek da adam ýok. Prosta öz mertebesine ýetilen soň aeroportda bir ýerde İstanbul aeroportda durka özüni şey edip alyp oýun edip, "Na men Frankfurt'a Germaniýa gelip düşdüm. Kerim adresiň ber, men barýan" diýip oýun edýär da. Barjak adam. Şoň ýadgyny saklapdyrlar. Iki bolup oturup şonu görkezýärler de häzir Alişirden bandit ýasamady. Ony aktivist diýip görkezmelilerini blogger hökmünde de däl ýok, bu bir balamut, bir adamlara haýwat atyp beren, adamlar uruz jok, ýinşek bolup beren, bir
Şunyalı bir adam sizden bundan aktivist ýatadýňyz, akadym bunu diýen mesaj berip oturýarlar. Şonu näme üçin edip şol adamlar, he? Serdar Hojenepet filan Kerim Ismailowyň özüne gerekmi? Ýok. Aňyrdaklara gerek. Şoň şu adamlar pikir etmeýän, siz bara. Bular käbä rejim hem tanqidle ana käbä korrupsiýa, üstüne açyp otur, näme diýip otur. Biz bulardan içinden geçem soňaýdan adamlar. Adam satylandan wara ol anama girmek üçin hökman tanqidin dowam etdirämeli, bitjek gerek ýöne miwetine terdim. Bulan edýän hereketi şular ýaly aýgytly pursatlarda özlerini nähil alyp barýar. Şolaňy tarapdan açýar. Şol atlarda açylýar adamlar. Men gaty iderleýän bir gaty siňnilik bilen iderleýän olar. Bu gaty inçe da. Şolar ýaly möhüm ýerlerde, öwürlüşikli ýagdaýlarda şular özüni nähil alyp barýar. Rejimiň bähwidi işleýän provokasiýamy, adamlaryň bähwidine, aktivistleň hakyn hukukyň bähwidine bulajakda edýän ýa-da ziýanda datlar edýän şo pursatdan çemeçilik bilen peýdalanyp. Şo datlar görüp oturýar şu wagt. Şo datlar görüp oturýar öz döwründe Abdukuliýewiň anamyna girip, Abdukuliýewiň ýanyna oturup, niýadyň rejimin tanqidlap, şokaj edip ýören adamlaň bir näçe satdyklar bolup çykdy. Şolar sebäplen gillinik bilen planlaşdyrylan adam üstänçilik Hoşal Garaýew hem Aýmurat Garaýew hem Hoşal Garaýew hem Aýmurat Muhammeduliýew ikisini 1994-nji ýylyň oktýabryna tutduranlar şol ýaly niýadyň rejimine satylanlar, ödem niýadyň rejimini tanqid edip, niýadyň tanqid edip oturan adamlar bolup çykdy. Aňyry getiripdirler ýa haçan barýany çenni Türkmenistan aýaklaryny tekmäge ýetirmän, barıp o Daşkendiň aeroportundan alyp gaýtdylar mehemen işe. Daşkendiň aeroportundan alyp gaýtdylar. Uçordan düşen wagtlaryny. Ödem şo maglumaty bilýänem bary o 4 ýaşly tanys adam. Şolaň ýen biri şo tanqidler, niýat tanqidlap beren adamdan biri bolup çykdy. Başga da şular ýerken wakalar bu. Ol rejimi tanqidlamak, o burgerden korrupsiýa nemetmeklik, ol edilämeli da bu. Edilämeli da bu agent men agent diýmeýär. Satylan adam men 500 euro alyp oturýan ilçanadan, Berliniň ilçanasyndan diýmeýär. Ya Awstriýadaky türkmen ilçanasyndan men her adam maňa 500 dollar töläp oturýar diýmeýär ol. Ýöne şu datlary hemmeden alamatyny görkezip duran datlar bar. Ine maňa maglumat gelip otur käbir studentlere maňa ýazýarlarda. Allamra da men bir kurs soşumy Ýewropa ýurtlarynda. Men kurs soşumy ilçana Türkmenistan ilçana tarapyndan teklip edilipdir. Ýagny şu taýdaky studentleriň arasynda nälik araýyşlar bar. Şo çykyş edýän aktivistleň, jurnalistleň tarapyny tutup şo barada öz pikirlerini aýdanlar, bamy maglumat toplap bede getirin diýip öýdem pul hödürleýär. Şu taýda Ýewropada Türkmenistanyň ilçahanalary şuna satylaýar diýilen adamlara pul hödürläp, biz sana pulum gelecek, maglumat topla şu taýdaky ýaşlaryň içinde, şu taýda zähmet migrantlaryň içinde. Şo çykyş edýän aktivistleň pikirini gollaýanlar barmy? Nähili haşyşy bar? Näl gurrun edilýär şolaňan? Şonu toplap getir diýip eýem görkezme berýär. Emma bäherden status almaga taýýar bolup oturanlar we eýem aktivist ýokmunda halka özüni görkezenler öňü bilen eýem bulara teklip edilenler düşünükli zat. Düşünürsin bolmasa Nuri anlar düşünürsin çağalaryny nädip getirdi, aýaly nädip çykardy. Intak status almaka, tergeden bolup ýörkä, aýykmanda bolup ýörkä nädip Türkmenistanyň hökümetiniň, mehemetiniň kalbyna rehimdarlyk ýeripdir. Edil Nuri anna gedek gelende. Nädip? Han kim mabada olar ýaly rehimdarlyk görkezipdir migrasiýa gullugy. Görkezin ýekaje näme? Şular ýaly ýagdaý. Intak bosgunduk almaka. Görmersiň. Endem edip beren provokasiýa teredi. Söwsün rejime maňa bildirýän zat ýok. Men olar ýalda da satylanmak. Men olar ýaly nemeden geçdim. Söwürsin. Korrupsiýa ýeriniň badygyny görkezip berdim. On etmeli işe şol. Anama girmek üçin den yok. Man söwgäy menem etmedim. Ýöne şular ýaly öwrülşükli ýagdaýda. Edýän hereketi görkedenokmy? Ol Farhada ma özde gurunda oy 6 ay geçenden soň hen ýedem Türkiýanyň içinde otur diýip ol diňe näme aýdan zat däl ol. Murat Gurban ýa diýeji ýaly ol keletaňla aýdan zat däl. Na şo gurrunga bu öýdem goşulmam men öňüm görkezdim. Aradan 6 ay geçenden soň 2023-nji ýylyň noýabryna ýazan zat şu özüniň TikTok'unda ýa Instagram'ynda
Soňky alan habarymyza görä Farhat ýene-dem Türkiýede Allah jana şükürler bolsun diýip aradan 6 ay geçenden şey diýip ýaly. Farhat maňarda şu bir rapeti Farhat'ın uğradylaryny 2 günden soň uğradylaryny hakyndaky hemme maglumatlaryny biziň elimizde bar, adwokatlar, juristler aldy onu. Şol oýnap berýär şo 23-nji ýylyň ahyrynda. Ýagny bir aýtma şo taýdy çağalaryny getirenden soň ýem hereketini ýitip başlady. Seňa tom dowamyna ol Murat Gurbany ýadygaran bolup berdi. O Farhat gitdi, o sen näme jynyň berdi diýip berdi. Çağalaryny getirdi tom ahyrynda goýup, soň tersine gurlap başlady. O Farhat berdi diýip başlady. Şolar ýaldatlarda görünýär adamlar, şolar ýaldatlarda görünýär şolaryň düýbi. On bilen bu çäklenen ok. Bu näme diýeneken? O şepetçileň atwuratyna, haýwatyna goşulyp otyra aktivistleň aňrykdy gynalmagyna garaşyp otýar. Onam saklanyp bilmän, onam açyk goýberdi arada. Ondan ýa-ni şoňa. Ine Dür Sultana dek 4 gün mundan odol ýagan nemesi. Şo baýgada basgylandan soň Dür Sultan ýadyryp çykyş etdi da. Bu provokasiýasynyň ýürüýte gurnalýanlygyny aýdyp çykyş edenden biri Dür Sultan boldy. Şoň ýürüýte edilýän. Balam näme diýär Dür Sultana jogap berip. Delil getirýärmi? Argument getirýärmi şu näme şunu edenini? Ýok, bu näme diýär? Dür Sultanjan inna sen bakym diýär Türkmenistana barýan diýär senem diýär Rozmurad ol mollum bar Rozmurad mollum. Şoň saýra şeýal bay saýra artyňa diýip maňa SMS ýadyr. Berediň adamlar. Inha Nuru Annaýewiň TikTok kanalynaky accounty, TikTokdaky accounty şu. Terediň ýadýan adyna. Skora terediň bakym diýär da Tidwagtdan skora diýen bolar Türkmenistana baryp Rozmurad ýaly hem geplersiň. O zaman görüşürüz senlen ýa. O zaman sen bilen görüşürüz ýa. Dür Sultana ýadýar. Dür Sultana ýadýar. Çepekçileň ýadyp oturan, çapakçylaň ýadyp oturan ýa-da aýdyp oturan adyny aýdýar. Baryp Türkmenistana saýra artyňy diýär, ýani hally işdegi Türkiýe şatlyk şeýhi diýdi, bir giden haramdadylar, rejimiň itleri. Şolar şey diýip gelýär, Türkmenistana gelin diýär, başda da saýra artyňy diýär. Şonu inni Nuri Dür Sultana diýip otýar. Türkmenistana barsa öz fertine taýak sokulsa saýramazmy Nuriň özü saýramazmy? He? Türkmenistan'a döwgelebiljek näme barmy? Şo taýda gynal ulanjak, gynaw metodlaryna sen döwgelebiljek mi? Nuri sen özüň häzir ekitseler. Boris Şeýhmuradow 2002-nji ýylda ýygnanlarynda. Daşary işler ministri bolup işlän adam, opozisiýa liderleriniň biri bolan adam, şo taýda Türkmenistanyň içinde izolasiýa düşdi, ýagny Sanjar wakaty boldy, men onu gurrun berdim. Sanjar wakaty hakynda gepleşipdim. Şonda Boris Şeýhmuradow görgüli emel bolýar da, bolmasa häkimiýeti basap alyp Niýazowyň ýerini özi diktaturasyny ýöretjek boldy. O hakda men gurrun berdim. Näme şunuň diktator alamatlaryny ýerlerde görünýärdi. Ýöne men diýjek bolýan adam şo taýda o ýem bilýärdi da, özüniň ele düşdi, nähil haýratjakdyklaryny özüni. Şo taýda gizliň oturan bir kwartirasyndan Adatlyk radiosyna jaň edip, bir de jaň edip, men Adatlyk radiosyny işleýärdim şo. Şonu beýan etdi, Adatlyň üstü bilen halka ýüzlenip. Men diýdi ýakyn wagtlarda bir kunlukda çykmadan bolanok, özüm tapşyrmadan bolanok rejime täze men garnaşlama adar berýän ekenler, maňa habar geldi. Men garnaşlama men beýdip kötejuk däl, men öz jogapkarçylygy öýretme aljak diýdi, ýöne diýdi. Men pikirim şu diýdi, Niýazowyň rejimi hakynda pikirimi näçe şu diýip ilki aýtdy. Şundan soň diýdi, men diýdi, Niýazowyň diýdi, Mehmete diýdi, ele salandan soň men şoňa özüm tapşyramdan soň, şondan soňky diýjek zatlam diýdi. Men sözüm däldir diýdi. Sebäbi olaň eline düşden näme bolýany men diýdi, bu sistemada işlemde gördüm men bilýän onu diýdi. Niýazowyň sistemadan rejimini döreden öýdi. Şonuň bilýän eken şo taýda adamlar näde döwýänliklerini bilýär. Şonu döredenden biri öýdi. Öýgadan çukuruna da soň öýdi düşdi. Gynan takda. Ödem şeydik gitti. Şonam ettirdiler şoňa. Niýazowyň rejimine garşy öýdi hemme diýjeklerden ilki diýdi, tankitledi. Soňam aradan göni bir 3-4 gün geçen soňam ýani efirde görkezdiler. 2022-nji ýyl 2002-nji ýylyň dekabrynyň ahyrynda oturdy. Efirde görkezdiler. Bay saýrada men narkoman diýdi. Biziň diýdemmi toparymyz narkoman neşe geçler diýdi. Biz diýdi bir süpükler diýdi.
Biz hiç da yaramayan süpükler, biz deydi haramzadalar deydi. Bizim içimizde ivalı adam yok deyip çıkış etti. Bizim içimizde hormat koyaryalı adamlar yok deydi. Biz halka peyda açacak adamlar değil deydi. Aşo erkine koy verilse şon diyerdi mi? Yok. Gıynayalar okaydı. Sen giyice yatıran oklar. Şoň bile bile oturan soň adamdan bir soň çykyş etdi. Giyice yatırman neydi? Balang nasip durayal ettiler diýdi Şeyh Muradow. Sandırap diýdi balang nasip duran adam boldy diýdi ol. Bir näçe gün näp ýydy giderli giyice yatırmasalar seni. Utorýan sen onuň beýnini işläni. Sen robot gurulýan. Sen hatta fiziolog bedenin fiziolog prosesini kontrol edebilen o. Sen şoňa dödgeli bilermiň nuru anna, he? Sen şoňa dödgeli bilmeýän haramzada sen bir naçar ayal maşgala yüzlenip sen aýdýan basym Türkmenistana barýan sen Rozum Murat ýaly bay saýradarlar aýdýa. Şonda görüşersiň öňüňe. Sen aýdýan görüşersiň. Beýdimek näme? Senem Türkmenistanyň içinde diýmek şonu görüp biljek adam ekeniňe. Görüp biljek adam ekeniňe onda sen görüşersiň, sen Türkmenistanyň içinde görüşersiň bolýar. Men Rozum Murat'ı ayıplamak, men öňem aýtdym. Men Rozum Murat Ahmedik parti mezur boldy. Rozum Murat ökünüp çykyş etdi, zat edip çykyş etdi. Türkmenistanyň içinde başga ýol ýok. Sen ýeke otaýdy, sen töwerüňde adam ýok. Sen döwýärler. Sen döwýärler. Men düşem feda aýtdym. Sen nidim gynajak bolsalar, sen nidim bir zat aýtdyrjak bolsalar, gün aýda näme isleteler aýtdy. Karşılık görkezme dedim. Otaýdy sen döwýärler dedim. Diňe dedim saglygyňy ýitirersiň dedim. Oňa da degen ok dedim. Sen töwerüňde bir adam ýok. Innem naçar maşgala üstünden heşellak akıp näme şunu diýär, şonu näme şunu diýär. Sebäbi mehmeň içinden maglumat gelýär. Hal işin sözüni gaýtalap otýar. Hal iş şonu aýdyp gelýär. Abdulla da gidýär, Alşirem gidýär, Dür Sultanam gidýär. Ýa eşitdirdim ya Dür Sultanyň adyny tutýar. Gidýär diýip otýar. Sebäbi sana o geldi olaň. O sana goý nuram gördi. Oňa da görkezýärler. Şoňa da sabırsızlyk bilen garaşyp oturan adamlaryň biri, ine adamlar siziň ananyp oturan adamlar, ine näil oýnalýar oýun. Size ýem kult ýasadyňyz. Kult ýasadyňyz. Men oň wara ýene adam hökmünde nura men hiç ýyl pretensiyam ýok. Emma şu aktivist bolan bolup şu işe gelip 23-nji ýyldan 23-nji ýyl Tomsondan soň çağalar getirilenden soň oýnap başlan. Hem şu getirýän ziýany köp adamlaryň başyna ýetjek zat. Şu gurnap oturan zat. Şuna mysal ede. Bu nur ýöne mysal, men muny wara mysal hökmünde getirip otýar. Sapagalar ýal bir giden zat başlaýdy. Bir giden zat. Türkmen halkyny tek bir giden evolüsiýon ýoly geçmeli. Etil häzir bular näme etjek bolýar? Potensial ýa-da çykyş edip bara ýigrenç duýup rejime garşy bir garşylygy bolan adamlary ýüze çykaryp şolar ýok etse häzir adamdan gözi gorkýar. Adamdan onuň geljek 10 ýyllyk dogamyny tapyrt eder ýaly eden ok olar adamlar. Şonu etjek bolýar bular. Şonu ýüze çykajak bolýar. Kimden hop bolup biler geljekde de ýakyn geljeklerdir. Balam şol işe koşan toşmaly. Şoň üçin edilýän zatlar. Şoň üçin edilýän ýöri togurnalyp oturulan zatlar. Elbette hökümet näme kanuny hereket edýärmi? Näme üçin biz oňa garşy kanuny hereket etmeli diýen bolýar. O hökümet bir kanuny hereket edýär. Kanun ýol bilen hem hukumaty gazanyp bilemse onem görýär, alalaşýan. Ýöne bir kanun ýol bilen eger sen güýjüň ýetmeýän bolsa, revolýusiýa edip, agdarlyşy edip, kanun ýol bilen sen çykyp bilýän, protest etmäň hakyň bar. Sen çykyp köşküň daşyny gurşaban bilersiň. Ruhsat almak üçin garaşyp otursan ruhsadan bermezler sana. Ýöne näçe adam çykyp bilýär. Ha? Köşkü basyp almaly. Berdim Muhammed bilen soňuna ýetmeli. Soňuna soňan etmeli, diýip çykyş etmelimi? Şoň öýde näme aňladýar? Şoň öýde eýem zorlukly çärany aňladýar. Paragatçylykly ýoly däl, metat däl. Şoň aýdýan sözi bar. Sen şonu etseň, şoň näme sözüni ananyp hereket edip guratan eýem jenayet kodeksini alýar. Jenayet maddasyny alýar. Şu iki zada düşünjek boluň diýen. Ha o ýöne bilen etjek bolýan zady. Men ýene bir gede gaýdyan. Häzir Nuň adama çykarmardyň. Aýdar eýtdiň beýtdiň 50 adam çykardyň, 40 adam çykardyň diýerler. Onam Türkmenistan şertinde gödöne getirer ýaly. Olar şey diýip ýygnamak bir rejim üçin hiç zat däl. Hiç zat däl. Daşary odam ödüm görüp otyrdyň, gün watar ýurtlar diýilýän. Eýem bir eýem
Barayam. Bularayam geleşige geldi. Hiç o taydak basınanlar yok edenler adını tutyamışlar. Ne adamlardan haber haber yok da yitirmedildi da. Hiç gün vatarın yıkaca çınonu açık çıkış edip verdim Muhammed'in yüzüne gelip şolar bilen gepleş geçirip durka yüzüne basyam hi. Ya talep ettim ana. Ne bir kunluktan Macron ile duşkaydı Fransa prezidenti ile. Haram oluyor. Hi adam hukuklar meselesini gallırdı mı? Şoň elini gasyar o. Şoň elini gasyar. Öldürem nämemişin demokratiýaň tarapdarymyşyn. Eger sen demokratiýaň tarapdary bolsaň, şular ýal gan oljak bilen şular ýal haramda diktator bilen sen talamlaşmaly. Şoň sen çağırmaly masla. Köşküňe. Gepleş geçirmelimi? Te bilen öýüdüniň zanny zaya. Şutaýdaklar men aýdyp gelýän bilen öýüdüniň zanny zaya. Bilen öýüdüniň berdi Muhammedowdan tapawutlar ýok. Diňe bir zat tapawutlar. Halkyň öýü talep edýär. Şutaýnyň halkyň öýü bar. Raýatlaryň öýüdi şolaň edenetdiligini etjekdaryny ýol bermeýän taklap oturan halk bytaý. Aslyny bilen zanny alsaň bilen zanny ma diktatorlar bytaýdak çynol. Berdi Muhammedowdan o teňe Saudi Arabistana gan oljaklardan bilen tapawut ýok ýöne. Halky tapawutlanýar. Halkyň aktivligi tapawutlanýar. Türkmenistanyň içinde henidi ýok şu. Bir de näme ýetsen ok öňü bilen halkyň aň düşünjesiniň oýanmagy, halkyň syýasy medeniýetiniň sowatlygynyň derejesiniň ýokurlanmagy, şolat bolmasa bana nadan halk bilen wara den güpür tapır edäýin dedi. Ýene şuň içinden geljek nadan boljak ýene. Ýene ertek gün şotak prezident boljak ýana şolar ýaly bir haramzada provokator, satlyk, ýani nur ýaly biri bolmaly. Ya saparıklıyım ýaly düňki uğurlaň biri bolmaly. Ya Murat Urwan ýaly beýnesi 5 ýaşaň derejesinde işlemeýän biri bolmaly, syýasatda düşünmeýän, daşyna adam 5 adam toplap bilmeýän biri bolmaly. Her iki sözüniň biri ýalan çykyp duran biri bolmaly. Ondan ýagdaý düzelýärmi? O tragediýa bar, o tragediýa halkyň tragediýasy. Biziň göýdükligimiz, biziň sowgatdaýdan düşünje taýdan göýdükligimiň netijesi. Şu göýdüklükle ýene şu göýdükliň biri boljak. Ulu proses. Sowatlyk meselesi döwlete bagly, elbetde döwletiň öýde eden o, ýani rejimiň öýde eden o. Şoň üçin daşyndan köpçülikle edilmeli, pikir alışylmaly, diskussiýa edilmeli, biziň dünýä garaşymyzyň giň geljek zatlarynyň gurrun edilmeli. Intek bir giden evolüsiýon biziň beýnimizde evolüsiýon proses geçmeli. Şondan da onuň gahrymanyň öýdem çykar. Gahrymanyň öýdem çykar diýip öýdüniň hukukynyň nämedigini düşünýän o antek bir giden adamlar mal ýaly. Hukuk näme, hak näme, merteben baskılanmagy näme? Men şoň üçin aýdýan, üýşüp güpür tapyrdan olal wara birek hukukyna gedekkenine aeroportda bar ýani şeýlem. Bir nazar berip oturýarlar, çykarmajak bolýar, bir una ýerden para aljak bolýar. Sesiňiz çykaryn şo taýda. Protesta, demonstrasiýa, diýe köşge gitmek diýil ho. Ey näme edip dursuň, inim agam, şoňa bolon ho. Sen näme üçin sen şo taýda işleýän ekeniňde, ýöne şoňa hakyň barmy? Näme üçin biziň bir aýarlaňmy da beýdip oturýarsyň? Ýa eneň ýaly bir ýerine, ataň ýaly bir ýerine beýdip oturýarsyň. Şoň arkasynda durup şoňa aktivlik görkezip ursaň wa düýä haýt diýmek, medet diýilen ýaly derejede hereket edip ursaň, şoň öýdi onuň bir giden uly prosesiň başyny başlaýar. Bizden tek şolam ýok. Bizde şo ýok, birek arka durmak, birek mertebesi basylanyny beýtme ho, şonuň bolanok diýmekligem ýok. Agamjan leppeý diýip durmak, gora kollektiwleýine ýagdaýda. Intek bile tabi geçmeýän wara, buň talap edýän. O gitdi aňyrda diýe, o köşkü basar. Berdi Muhammedowň soňuna soňun ekip çykyş edip otyr. O provokasiýadan başga zat däl. Bu hereketiň bar, dörep baran hereketiň öňüni alyp bir giden adamyň gözüni gorkuzjak zada içerige bermek. Göz gorkutmak üçin edilýän zat geljekde şonuň öňüni almak üçin, ýani potensial ýagdaýda oýunjak adamlaryň oýandyrma diýýär, gözüni gorkutlar ýaly bir zatlar etmek üçin edilip oturgan zat abi. Umuman bu taýda ýene bir ýerde gaýdy. Gurrun wara, Nuran ýene mysal hökmünde şu wagt aýdyň bir zat bar. Şoňdan mysalary borup duran zada birazajyk men sizi pikirlendirjek bolýan. Innemin ha ýertiň sartyňda çapakçylar, Nuri, Haliş, ýertiň sartyňda Dür Sultan. Giden ok Türkmenistana. Nuri öle ödüň as. Ine Dür Sultan dekdüň ýolla gidip barýaka, maňa öz sesini berdi. Menem oň nirik gidip barýandan bilýän, nirik barandan bilýän.
Salam Alamrada. Nähli adaylarınız görme. Men yine halkara göre aldım bir yurttan çıktım Türkiye'den. 14 yıl Türkiye'de yaşadım. Yine sizin de peşinizin üstü bilen hem Türkiye devletine hem beni goldan, bana kırmak eden hem kime minnettarlık bildirecek bilen. Salam Alamrada. Nähli adaylarınız görme. Men yine halkara göre aldım bir yurttan çıktım Türkiye'den. 14 yıl Türkiye'de yaşadım. Yine sizin de peşinizin üstü bilen hem Türkiye devletine hem beni goldan, bana kırmak eden hem kime minnettarlık bildiresim geliyor. Çok sağ olsunlar goldanlar. Sesimi işitiren hem kim. 14 yılın içinde adam hukukları boyunca, cemiyetçilik işleri boyunca yani çok tecrübe kazandık. Çok kıyınçılıklar gördük. Nerçe gezek başımızdan suutlar geçirdik. Daha şükür emmesini kazandık. Ondan başka da çok davleniyorlar aldık. Sözde yengeçlerimiz hükümet haramzadalar, çepekçiler tarafından bahsettiler. Ana sen Türkmenistan'a gidersin deyip. Özlem Ayşer Sahat bilen bana çok bahsedildi. Haberiniz vardır belki de. Vakilde Türkmenistan'a gidip var ya senem muallim yağlı. Bulursun zat deyip. Yaman kıyım günler geçirdim. Sonku bir ayımı böyle olanlar tutulandan sonra ben için yaman kıyım oldu. Yani hazır çıktım. Alacağına şükürler olsun. Çıktım ve beğenen, bir taraftan beğenen, bir taraftan da inanan sever. En beşlerimizin köprüsü kaldı. Onların ıkbalı bu arada kaybeden, inşallah onlar için hem uzak oldular, hem mesela üstünlük arzu eden. Tamam bir yerleşeyin, ondan sonra Alparan görüşümüzle kalan yerinden devam ederiz deyip umut ediyorum. Häzir yine bir küçük günden Dur Sultan bilen biz aýratyn oturup gepleşik ederiz. Bardy barjak yerine Dur Sultan Huzaýjana şükür gora gally. Onun için bir giden adamlar aladetde olan hemmesine minnettarlyk bildirýän, olar hakynda da Dur Sultan öz dil bilen gurrun berer. İneti de, ine. Afýödüňi Nuri. Roda Murat ýaly ötünç doğratdyrjakdyň, gynatdyrjakdyň Dur Sultan. Şondan lezzet aljakdyň. Barıp öňüne oturup, Dur Sultan, hanten gahrymanyň ady peşelle kakjakdyň. Ine, bar ödüň Allah'ın diýden agaçtapda. Haliş, sırtyňa ýyrt haliş. Hanten wada berdiň peýgamber ýaly, Nostradamus bolup. Dur Sultanam bar ýa diýip. Hany bar ýa? Baranok. Dur Sultan peşelle kakyp otyr. Beýlekleri de şonu arzu edýän. Öz janyny ortağa goýup hereket edip beren bilen gahrymanyň Alişir Sahadow da, Abdulla Oruzow da, beýlek merdanalar da, merdana adamlar oglan ýylar da şolar ýaly şogulluk bilen işleriniň netije bermegini men arzu edýän, gorawlaryň üçin edilmegini arzu edýän. Gur Sultan häzir ýyllydyna gutlaw gelip otýar. Gur Sultan ene şugun habar etdi. Garaşmayan adamlardan gutlaw gelip otýar. Hatta men çapakçılar diýip beren adamlardan gutlaw gelip otýar. Şolaram begen ýa diýip. Rejimiň içinde, rejimiň tarapyn tutup oturan adamlaryň içinde de görüp otursak, şu görgüliň bar halat bolmagyny isleýänler köp ekende. Dur Sultan öz haýran bolýar. Men garaşmayan adamlardan, düşman diýip atlap beren adamlardan gutlaw gelip otýar. Emma dost diýip oturan haramzada bar. Eginde şimine biziň howatlarym men dogonum diýen ýaly gara iş bilen garap beren adam, Nuri Annaýew näme başga da isledi. Isleýän eken. Gör közü sırtyny atşya birdan. Şoňun serin. Dur Sultan Türkmenistana dolanmagyny isledi. Roda Murat ýaly ütünç zora gynalyp şotaýdy, ejir çekmegini, türmede çüýremegini isledi. Ine menem gör közüm jadan esemiyetini üstübil. Bolla adamlar şu günlükçe pikirlenere maglumatlaryny berdim diýip hasaplayan, galanda adam medeniýetlik bilen tertiplik bilen komentariýa bölüminde öz
pikirini ýazyp bilerdiň. Şuňlukça-da ünsürip dinleýän köp sag bol. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.